155-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa Hijri şemsiden, ýagny biziň Iranymyzdaky ýöreýän taryhdan 1402-nji ýylynyň Aban aýynyň altylanjy güni. Araby gamary aýlardanda 1445-nji ýylynyň Rebius-Sani aýynyň on ikilenji güni we milady ýyllarynda 2023-nji ýylynyň oktobr aýynyň 28-nji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Sada bir çagyrmaly oglanlaryň biri bar. Şony çagyraýyn. Inşallah TikToka bize kömekçi bolsun. Selamu aleýkum. Waleýkim salam Muhammetjan, sagman geldiňmi? Hawa, hawa, eşidilýärmi sesim? Hawa, sesiň gowy eşidilýär, hawa. Gowumy özüň? Gowy ýagdaýlaň, Ahun aga? Alhamdulillah gowy. Gowumy özüň, köküňi gezipýäňmi? Hawa, elhamdulillah. Hop, musulman doganlarymyz üýşýänçä, men öňümde bir däne sorag bar, şo soraga jogap bereýin, soram boldugyndan sen inşallah okap berersiň inşallah. Soraga jogap ber Ahun aga. Bismillah. Hawa. Meň ýoldaşym çagalarym bar. Wagty gidip, wagty gidip başga bir aýal maşgala bilen nikalaşypdyr. Çagalarym baka diýýär başga aýal bilen nikalaşypdyr diýýär. Aha. Şuň hökümi näme? Indi sorag şuň üstünde bir musulman aýal doganymyzyň adamsy bar. Adamsy bilen bile ýaşap gezipýär. Otam ol adamsy bilen ýaşap beren wagtynda başga bir gidip aýal alypdyr. Ýagny bi awwalky aýalyň ondan habary ýok şekilli, habary bar bolsa-da ýa bolmasa-da hulasa şondan habary bolan şekilli. Dykgat ediň onda musulman doganlarym. Ikilenji aýaly almaly bolsak, üçlenji aýaly almaly bolsak, dördünji aýaly almaly bolsak, hatda şu bir däne aýaly almaly bolsak, şerigat alakanam bar gözüň ýumda al diýip aýdan zady ýok. Belki bir aýalda bir adam aljak bolsa, ol bir adama halal ki şo aýaly oňdurybiljek bolsa, mal taýdan bir güýji bolmaly, jan taýdan bir güýji bolmaly, bir eçer maşgalany saklap bilmäne bir pikir taýdan, erada taýdan bir güýji bolmaly. Wagty ki bir erk adam bir aýaly oňdurybilmejek bolsa, O tady oň erkekliginde gürrüň bar. Bu adamyň garyplygynda gürrüň bar. Inäle kem aýal aldym diýipdi, oňa muňa bara hem el sermeli bolsa, şol adama şu bir aýal almaklyk-da dogry däl. Şu bir aýal alyp-da boýun almaklygyň özi günäkärçilik. Ozam indi gelip bir adam ikilenji aýal aljak bolsa, ikilenji aýal aljak bolsa, näme üçin aljak? Aýalyň jany sag dämi? Haýsy bir ýagdaý, jany sag, keýpi kök, Keýpini aljak, hoşlugyny aljak. Hawa, hiç munda bir günäkärçilik ýok, bir şert bilen ýöne. Ke şol ikilenji aýaly aljak bolanda, şo owalky aýal bilen ikilenji aýaly des-deň saklap başarjak bolsa, şol adama halal şo. Şol adama dogry şo. Şol adam wagty iki ikilenji iki aýal alyp-da, bir birini bir gapdalda gyrakda goýup, ne ärli, ne ärsiz edip, ne öýli, ne öýsüz edip, oglan-uşaklaryny ne ataly, ne atasyz edip, ertir kyýamat güni şol adamlar şu bolup ýörşä külen zalym adamlar bolýar-da. Ez-zulmu zulumatun ýewmel kyýame Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Bir adama zulum etmeklik ertir garaňkylykdyr kyýamat güni diýipdir şol adamlara. Otam şeýle bir adama ki oňduryp başarmanu oňa ikilenji aýal almaklyk asyl halal däl. Dogry däl ýani. Otam şu suratynda gelipdi bana hem başga birini alypdyr bir birini horlap gezip beren bolsa eger imanly gidasa ýöne gürrüň ştada. Şom bir adama zulum etmeklik parh etmeýär zenanaň bolsun oglan uşagyň bolsun hemsaýaň bolsun her kim bolsun başga bir adama zulum etmeklik günah kebire ýani ulakan günä. Ulakan günä bir adam dowam beriberse, dowam beriberse, dowam beriberse, toba edenak. Bir adam bolýar günah kebirä mubtala bolýar. Zyna mubtala bolup durup toba etýär. Içgä mubtala bolup durup toba etýär. Dansa mubtala bolup durup toba etýär. Ýene bir günä edip durup toba etýär. Bul adam Hudaý Tagalaň ýanynda imanly adam. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Tagala toba etýänleri gowy görýär. We yuhibbul mutatahhirin. Arassalyk isleýän adamlary, zenanalary Hudaý Tagala gowy görýär diýýär. Emma bir adama zor zulum edip gezip ýa zor günah kebire bilen toba edenak, ýürekden gynanjy ýok, aý el çeksen-eýt, ganymat bolsa bolar diýip gezip ýa, Ulamalar ýazypdyrlar, näçe däne kitapda gördüm, ol adamlar, zenanlar iki günah kebire bilen ýaşaýarlar, şol adamlar ahyr demde biiman gitýärler diýipdir Hudaý saklasyn. Om erteki gün kyýamat güni şu iki aýalyň hakynda gelýär-de, ikilenji aýal alypdyr, ikisini des-deň saklamapdyr, ertir kyýamat güni şu älem-jahan hemme halaýyk Adam atadan ta ahyryn noktaýy kyýamat adamda üýşjek, şonda şol adam şu deň ýarysy şeýlälin feleç bolup geljek diýýär. Il arasynda ryswaçylyk boljak diýipdir şoňa. Otam şo taýdan ol adamsynyň şeýtmekligi zenan oglanşyň hakynda gaty bir günäkärçilik. Elbetde, geçenki jelsede geçdi-ä. Men hamana şu ikilenji aýaly aljak bolsam, öz aýalyma aýtmaklygym, ondan ejaza almaklygym, şony razy etmekligim bir sogap. Gowy zat heworen. Ejaza almanym bilen mende ýagdaýy bolsa, Ondan bir günäkärçilik ýok elbetde. Emma alypdyrmy, des-deň saklamasa, gaty bir günäkärçilik bar muňa. Bul adamlaň bu dünýeden imanly gitmekleri gaty gyn. Ertir kyýamat gününe şo bir bir başaşaklyk şolara meýdan mähşerde boljak Hudaý saklasyn diýen. Hawa Muhammetjan, başga sorag bolsa? Sesim barýamy? Bir göreýin Muhammetjan çykan nädir-ä? Ýok. Sesim barýamy? Hop, men ýene bir sorag bar ýazgyny. Ýazyp dur ýaňky diýanky doganymyz. Hawa. Men şoň bilen Ahuna, ýaňky ýene aýdyp dur. Men şoň bilen maşgalamy saklap bilemok diýýär. Göwrämde-de çagam bar, aýryşsam günäkär bormy diýýär. Hä wede haýsy bir zenana parh etmeýär adamsy ýa nibara hem adamsy ikilenji aýal alan bolsun üçlenji aýal alan bolsun ýa parh etmeýär aslynda şu birçe adamsy bar adamsy başga zenanda alan zady ýok şu bir adam bolup şu öz zenan oglangyşagyny idemeýär Indemeýä, gözlemeýä. Hawa, ýaňky aýdanym-da, ne ärli, ne ärsiz, ne öýli, ne öýsüz, oglan-uşaklar ne ataly, ne atasyz, şu baryň zulum astynda gezip beren bolsa, döwlet astyndan şu zenanalara talak tagaza etmeklige ejazalar bar. Hawa, onda bir günäkärçilik ýok. Birine göwün berip, Allap ýarty ýolda taşlamagyň günäsi bamy diýýär. Zenanam aýtýan zady, ýa nebarahym bir erkek adam bir zenana söz berýär, aljak diýýär, ýene bir zat diýýär, şoň gürrüňmi? Zenana. Zenanaň hakyndamy? Hawa. Hä musulman dogan. Bir gyz erkege göwün berýär, olam allaýar, taşlaýar orta ýolda. Dykgat ediň öde, sorag şuň üstüne, bir erkek adam bir zenana ýürek berýär. Gyz oglanda muňa ýürek berýär. Bir-birini almaly bolýarlar. Şerigat ugurda söýüşýärler. Awala şuny aýdaýyn wede, şerigat ugurda birini söýmeklikde günäkärçilik ýok. Ähli sünnet wel jemaat boýunça Hanefi mezhepde kyrkdan eýräk ölüme şehit diýipdirler. Kyrkdan eýräk, 42 ila 44 däne ölüm bar. Suwa gaçyp ölmekdir, oda düşüp ölmekdir. Elbetde imanly bolmalylar ýöne. Her bir oda düşende, her bir suwa gark bolanda, her bir tauna mubtala bolanda, her bir içi geçip ölende, imanly bolup, erkek zenana bolup-da barahym suratynda bir ölümler başa gelýär. Şoňa 42 ila 44 porum, şoňa Pygamberimiz şehidiň sogaby beriljek diýipdir. Şoň biri kim? Bir erkek bir zenan eke başja bir erkegi ýa başja bir zenana başja bir erkek bolýa diýä bir erkek başga bir zenanany ýürekden söýýä. Gowy görýä, aljak diýä hom şony. Ol hem ýöne günäkärçilik etmeýä, oňa sms ibermeýä, peýam bermeýä, komment goýmaýa, telefon gurmaýa, gözüni beýle şeýle ýaýnadyp berenak, sataşjak diýip berenak, ýene bir zat diýip berenak. Ýüregine basa saklapdyr, ine aljak, bu göwün aljakdan, Pulum bolsa aljakdan şeýdip söýüp gezipýä. Eger şo bir ýagdaýda enesini aýdan bolsa, atasyny aýdan bolsa-da fark etmeýä. Şo ýagdaýda dünýeden gidasa, şol adam ýeke bir zenana ýeke bir erkegi söýüpdir, ýa bir erkek ýeke bir zenanany söýüpdir, ýüreginde basyryp saklap, günäkärçilige barmany şo ýagdaýda dünýeden gitse, Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, şol erkege ýa şo zenana şehidiň sogaby beriljek diýipdir. Ýagny şoňa şehit diýlipdir musulman doganlar. Bu bir gürrüň. Elbetde wede indi bir erkek bir zenana söz berýär. Arada bir günäkärçilikde-de Hudaý saklasyn bolan bolsa sms iberip haýsy bir ýagdaýda Hakgaý seni aljak diýip ýene bir zat diýip muňa ýürek söz beripdi barahym. Ýani hiç bir uzursyz, zatsyz goýup gitmeklik bu bir ulakan bir namartçylykda ýani. Bu bir ulakan namartçylyk. Pygamber Hudaý sallam näme diýýär Men gaşşe feleýse minna diýipdir. Her kim hyýanat etse, meň ummatymdan däl diýipdir. Elbetde töwede bolýar. Men şon il arasynda gezip ýören adam, habarym bar. Erkek adam meni aljak diýipdir. Emma soram bi aljak diýip durany muňa hyýanat edipdir. Düşegine hyýanat edipdir. Ýa awwal hyýanat edipdir, soram hyýanat edeni belli bolupdyr. Haýsy bir ýagdaýda bir bolumsyz ýagdaý orta getiripdir. Ki erkek sözünde durmadyk bolsa, ol bir aça-aça gürrüň, o bir aýra gürrüň ýöne. Ýa hamana, Hudaý saklasyn, Farsyda bilanisbet diýilýär, türkmende oň ýerine näme diýmelidigini men bilemak, siziň güler ýüzüňize gül, başça size aýtdygym däl, hamana görseň bir erkek bar ahym, ýöne gezip bereniň biri. O heleýde bir gezip bereniň biri, gyzda bir gezip bereniň biri, her gün sataşyp durla, zat edip durla, aý bir wagt diýse diýäpdir, aljak ýene bir zat diýip, o gyzlygy bolsaň awal elden gidigili, küllem bar ahym haýa şerm ýok. Onda alsa alar, almasa almar. Emma elbetde ştada belli bir Bajymyz, belli bir aýal doganymyz hulasa allanypdyr diýeýli, her bir sudna gewün beripdir diýeýli, bir erkek-de şoňa erkek bolup aljak diýipdir diýeýli, uzursyz, bahanasyz şol zenanaň gewünine degmeklik, awala ol eden işleri bar arada, sms, ýene bir zat, ýene bir zat, şu zatlar bilen bolýar bu zatlar köplenç. Şoňa-da ulakan günäkärçilik, der hokmy zyna bolýar. Gelip-de bu forumda Hudaý saklasyn bi zenanaň gewni degmeklik Hudaý saklasyn bu bir ulakan bir günäkärçilik. Men gaşşe feleyse minna, Pygamber Hudaý her kim hyýanat etse biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Her kim hyýanat etse diýe. Şu-da bir ulakan bir hyýanatyň biri, oňam şu taýdan erkekmiň, özüňe erkek diýýärsiňmi? Erkeklik ol aşakdaky ýatan zada däl. Erkeklik eger aşakdaky duran zada bolsa, eşekde-de bar şo. Erkeklik diýeni erkekde sözünde durar, kepinde durar, ygrarynda durar. Bir biriniň gyzyna söz beripdirsiň, aljak diýip göwün beripdir o-da saňa. Hemme zadyndan geçipdir. Hakgaý göwün beripdir. Sen sadyny uzursyz bahanasyz gelip-de, Hudaý saklasyn muny oýnap, ýene bir zat edip, bu gün kunun-manahym bir äpberilen ýalyk ýaly äpberip görmeklik, O gyz oglana ony horam jybran edip bolmaýar. Biz erkek adama bize boljak iş ýok, emma o gyz oglana hat-da ady çykan bolsa, iliň arasynda bellenen bolsa, ýa Hudaý saklasyn bir bolmady işiň başyna baran bolsa, o soram o gyzyňkyny ýerine getirip bolmaýar. Otam şon ýalak adamlaň, şon ýalak erkekleň tüf seň ýüzüňe senden ne erkek bolarmy diýip aýtmaly bolýar. Ol adamlar gaty bir ulakam bir günäkärçilige mubtala bolgaly. Ýöne bir zat bar wede, men bir zat aýdaýyn şada wede, şi öten agşamda bajylarymyzyň biri Türkmenistandan aglap zeň urupdy. Näme? Durmuşa çykypdyr. Ikilenji aýaly boldum diýýär. Doganlarym wede, dykgat ediň. Pygamber aleyhissalatu wesselam bir zady beter tabşyrypdyr. Kâne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuallimu ashabehu el-istihara. Pygamber aleyhisselam öz ýaranlaryna istiharany öwrederdi diýýär. Istihara diýip bir zat bar. Kema yuallimu sureten minel Kuran. Kuranyň suralaryny öwredişi ýalak Pygamberimiz istiharany öwrederdi diýýär. Istihara diýenleri näme? Hudaýa işiňi salmaklyk. Istihara diýenler haýyr talep etmeklik. Istihara diýenler wada hamana. Älem jahanda dünýäň işi üç forum. Şu dünýäň işi üçden başga däl. Ýa haýyr iş, ýa şer iş, ýa haýyr-şerligi belli däl. Haýyr näme ýalak? Namazdyr, aradadyr, hejapdyr, sakgal goýjaksyň, şerigata görä boljaksyň. Muny adama maslahat salmak gerek ýa men edeýinmi, etmäýinmi? Bu şerigat etmeli diýipdir. Nagadar zat bar, teleki zatlar bar. Arak içmekdir, nas atmakdyr, tirýek çekmekdir, bilmeýän bihejap gezmekdir, teleki iş etmekdir. Muny adama maslahat salmak gerek ýa edeýinmi, etmäýinmi? Muny etmelilerden bi. Emma arada bir sürü işler bar, bir topar işler bar, şoň haýyr-şerligi belli däl. Gabatda gulak aç gelme. Haýyr-şerligi belli däl zatlar bar, näme ýarak bolsa, gitjek ýeriň bar, sapara çykjak. Tutjak işiň bar, iş tutunjak da sen indi. Ýa etjek nikaň bar. Şu üç zadyň haýyr-şerligi belli däl. Köp adam ýola çykýar, sapara gitýär, öwrülip gelmeýär. Köp adam iş tutunýar, peýda görmeýär, zerer çekýär. We köp adam nika edýär, gönenmeýär, başyna bir aždarha satyn alýar. Erkek denýär heleýde. Ozam şunýalak işlerde şu sada türkmeniň bir aýdan kepi bar, gyzyň bolsa 40 it geler, içinde bir gyzyl it geler diýipdir. Gyzyň bolsa gapydan adam gelýär. Ozam sen şu aňyrdan gelen adam, sen indi körekeni aljak-da, gyz berjek, ýa gelin aljak, ýa şuňa meňzeş, ýa biriniň ikilenji aýaly boljak, ýa biriniň birlenji aýaly boljak, ýa maşyn aljak, ýa motor aljak, haýsy bir etjek işleň bar, ştada iki rekat nefil namaz okymaly, oturyp şoň yzyna bir awudan dogasy bar, telegramdan gelseňiz ibereýin. Imodan da gelseňiz ibereýin. Allahümme inni es'eluke es'eluke Allahümme inni estahiruke bi ilmike we estagdiruke bi gudretike we es'eluke min fadlikel azim diýip Allaha ýalbarýan. Sadaja ýa Allah sen bilýäň men bilemak. Men seň ylmyňdan haýyr isleýän, seň gudratyňdan gudrat. Ýa Rabbi Allah şu tutjak işim, şu etjek nikäm, şu gitjek ýerim meň dinime, dünýäme, ahyratyma haýyrmy ýa Allah, ugrukdyr. Ýok ýa Allah sen bilýärsiň. Daşy jäjek, içimejek bolsa bolamady. He? Daşy jäjek, içimejek bolsa bolamady. Ýa Rabbi Allah, maňa şermi şu ýa Rabbi Allah? Meň başymdan saw, onda menden daşalt, menden ony daşalt diýip, iki rekat nefil namaz okyp gije ýatýarsyň. Gündiz okaýanyň aýby ýok. Osam, şuny nahaýat ýedi tarap okymaly. Osam gije dişiňde, dişiňde diş bilen, diş görüp-de bara hem sen ýol kökedilýär. Dişiňde şol okan zadyň hakynda, gelin aljakmyň, gyz berjekmiň, fark etmeýär, ýaňky aýdan zatlamda. Eger ot görseň, ýylan görseň, yçýan görseň, gorkup tursaň, şy-da haýyr däl, el çek diýip batdyklary şy. Ýok, hawa, gury kebir çabak görseň-de, bu-da dogryň ugurdy. Emma ýok, diri kebir çabak görýäň, ýap-ýaşyl derýa görýäň, ýaşyllyk görýäň, abadanlyk görýäň, aklyk görýäň, ýüregiň giňeliberýändir. Şol haýyr şol işi etmeli. Oň birde jogap almaýaň, ikide jogap almaýaň, üçde jogap almaýaň, şu namazy aýtýan-a, bir okaýaň, iki okaýaň, üç okaýaň, ahyr näçe okaýaň, ahyr naňyň başy ýedi okaýaň, ýedi tarap okymaly. Ozam ýene bolmadymy, ýüregiň indi iki bolupdy. Bir kä köp wagta diş wagtysyndan bolaýýar. Saga ýykylýaň, hakda aýt etjekden. Ýogsa-da soly ýüregiň sowuýmasy bardyr. Bile-bilmändir kä wagtlarda näce bolýar bolsaň, şol işe gadam artmaly. Şol etjek işiňe bir gadam art, bir. Bu haýyr däl bolsa daş oklaýandyrlar. Enesi razy däldir, atasy razy däldir, ýene biri razy däldir, bolýan däldir. Iki, üç, bolmadymy, bolman duran bolsa daş oklasana, bil haýyr, ikiden gadam edafa artma. Hawa, iki tarapdan edafa şoňa ygdam, ilerleme. Bolmady diýen bolmady. Ýok, haýyr bolsa özi ugrugyp gider. Osam aýtjak bolýanym bolýa, şem Pygamber Hudaýsalam şejreşini tabşyrypdyr. Şu istihara, istihara, istihara. Sadaja iki rekat nefil namaz okym, işiňi Hudaýa salmaklyk ýa Rabbi Allah, men bilemak sen bilýäň, men kadyr däl, sen kadyr, ýa Allah seň ylmyňdan haýyr dileýän, ýa Allah şu etjek işim, etjek nikäm, barjak barham äriň, ýa aljak zenanaň, ýa berjek gyzyň, ýa aljak gelniň, ýa tutjak işiň, ýa Rabbi Allah, dinyma, dünýäme, ahyradyma haýyr bolsa ýa Rabbi Allah, ugrukdyr, Ýok hamda ýa Alla sen gowy bilýärsiň, men bilemak, meň dinyma, dünýäme ahyry şer bolsa, ýa Rabbi Alla meni şondan daşalt, onda menden daşalt ýa Alla, meni bir gawy ýere ugrukdyrawer diýip, şu suratynda barahym bolmaklyk, bolsam inşallah taala şeýtsek beter gawy bolar. Bir döwede öýlenmeklikde ýa durmuşa çykmaklykda dört zatdan çirim pygamber sallallahu aýal alynýar diýipdir. Heleýle-de şundan çirim baraha äre barýarlar. Ýa awdallygyndan çirim, pygamberimiziň aýdan kebi. Ýa abadanlygyndan üçin aýal alynýar, ýa baý diýip aýal alynýar, ýa atly abraýly diýip aýal alynýar, ýa dinli diýip abraý alynýar. Pygamberimiz näme diýipdir? Şo dinlini intihap et diýipdir. Namazly, dähretli, hijaply bolsun, gönenersiň diýipdir pygamberimiz. Dinli bolsun, abadan bolsun aýby ýok. Dinli bolsun, baý bolsa bolsun aýby ýok. Dinli bolsun, adabraýly ýer bolsun aýby ýok. Emma şulaň hiç haýsy bolmasyn, dini bolsun ýöne. Dini bolmasa, oň saçyny görüpdirsiň, oň gaşyny görüpdirsiň, oň malyny göz dikseň, oň adabraýyny göz dikseň, Pygamberimiz şuňa gol çeken zady ýok. Şuň soňy bibat bolýar musulman doganlarym. Şu wagt köp izdiwaçlar bar, köp şu wagt durmuşa çykýarlar, şuň yzy talak bolýar, nämeden çürim? Şol seçmeklikde, intihap etmeklikde, şoňa baragym hakga göwün bermeklikde şu dört zadyň üçüsini göwün alynýar. Şoň dinini, diýanatyny gözlemeli. Bu bir daba ulakan nesihatym şi, bäş wagt namazyňda ol aýal doganlarymyz iki durmuşa çykmaly. We ol erkekler iki aýal aljak maňa bäş wagt namazyňda dostlar doga ediň ýa Rabbi Alla maňa dinyma, dünýäme, ahyradyma haýyr zenana sataşdyrawer ýa Rabbi Alla diýip. Şol zenanaň gawy bolsa ýene çyndan bir ulakan nygmatdyr. Emma zenanaň teleke bolsa Allah gorysyn ýani oň özi bir ulakan bir aždarha türkmende bir aýtýan kepi bardyr bir dessanlaryň içinde ýaman aýaldan aždarha-da gaçypdyr diýip näme bar türkmende. Oň şu taýdan ýaňky aýdylan gürrüňi başdan aýak aýdyp berdim çoparym Muhammetjan bir ulakan bir günäkärçilik sözünde durmaly söz beripdirsiň erkek bolup Sözde durmasaň ulakam bir namartçylyk, aňry bir sür ulakam günäkärçilik. Hawa Muhammetjan başla. Sesim barýarmy? Oňa Muhammetjan barmy? Ýok, çykypdyr Muhammetjan. Ýaňaçany getireli Muhammetjany. Hop. Bu taýda bir sorag edildi, muňa-da men jogap bereýin. Bir musulman doganlarymyz bolýar. Fabrikada, karhanada işläp gezip ýörler. Çörekhana işläp gezip ýörler. Şäherdada işläp gezip ýörler. Bagşdaýda işläp gezip ýörler. Fark etmeýär. Işläp beren adamlar bar, işläp beren jawan oglanlar bar. Işläp beren är-heleýli, oglan-uşakly, zenan, erkek adamlar bar. Onam şu arada belli-belli-belli adamlar şugulçylyk edip, fabrikaň, karhanaň eýesi bilen sataşyp, Men saňa başga adam getireýin diýip, bu o jire, bi jire, men mundan arzanrak işleýän getireýin diýip, ýene bir zat edip, şol elle nämeje halal çörek gazanyp beren adamy işden çykartýarlar. Şoň günäsi näme diýipdirler-da. Türkmenler bir zat bolsa ötgini özüňe bas, ötmese kesekä bas diýipdir. Musulmançylykda ulakam bir şertçi. Saňa biri bir zat seň özüňe edende näporm bolýarsyň. Biri saňa şeýtse näporm bolar. Onuň üçin daýy musulman doganlarym, şi musulmançylykda bir ulakam bir günäkärçilik. Pygamberimiziň ýaňky bölekde-de hadys okyp berdim-a, Men gaşşe feleýse minna diýipdir. Her kim hyýanat etse biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Sen eke bir elde näme halal çörek gazanyp beren bir musulmanyň, o-da bir iş zatlaň kynçylygy bilen, O şu suratynda bar ahym bir bahaçylyklar bilen elde näme işläp beren musulmanyň sen şu form suratyna gelipdi bar işden çykarmaklygyň bi ulakam bir günäkärçilik bu başyňa bela getirer. Başyňa bela getirer. Türkmenler näme diýýär bilýäňmi? Etseň görersiň diýýär. Gazsaň düşersiň diýýär. Kakma gapyny diýipdirler bilýäňmi? Deperle gapyňy diýýär. Sen kimden kimden çekilmeli? Hudaýdan çekilmejek bolsaň sen kimden çekiljek ahyryn sen. Onda şu taýdan bu zat ulkan günäkärçilik. Hom ýöne ol musulman doganlarymyz ki işläp gezip ýörsiňiz-de işläp gezip ýörsiňiz. Bäş wagtyňyza gaýym boluň. Meň ýanymda bir doga bar. Kurany doga. Kurandan, pygamberimiň hadysyndan alnan bir doga. Ony her kim özi okymaly. Türkmenistan hatada terjime perewod edigli. Kime gerek bolsa imodan gelsin ýa whatsappdan gelsin ýa telegramdan gelsin parh etmeýär. Şoňa men ibereýin şo dogany okyp geziň duşmanlaňyzdan nejat şo duşmanlamyzdan nejat de men özüm başardymda şony bäş wagt namazynda boldugyndan okaýaryn her kimde duşman barda hudaý hudaý bolup duşmany bar pygamberler pygamber bolup duşmany bar ahunlar ahun bolup duşmany bar dükderlerde şeýle mühendislerde şeýle çopanlarda şeýle her kimde duşman bar görseň hak duşmançylyk etýärler ýa nahak Ol şu taýdan şu duşmanlaryň öňüne garşyna çykmaz, garşyna durmaz üçin özüne ýalbarmaly, özüne ýalbarmaklyk Hudaý Taala Kuranda öwredipdir, Pygamber hadysynda öwredipdir, inşallah şu dogany okyp gezsek ynsanlaň we jynlaň şeýtanlaryndan, doga berilmeklikden, jadudan jemmelden inşallah nejat taparys inşallah taala. Muhammetjan sesimi eşidýäňmi? Saç ekdirmek hawa saç ekdirmek günähmi? Ine saç ekdirmekligi sorapdyrlar. Saç ekdirmeklik iki form bolýar. Bir bolýar saç ekdirmeklik şu kelläň öz süňküni şeýle şeýle deşip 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 dogry şu öz saçyndan şu öz kellesine ýa bir plastik saçdan-da plastik saçdan şu kelläň özüne tikýärler. Munda aýyp ýok. Emma bärde bar çesip urýarlar. Çesip urup-da şony depesinden ýabşyrýarlar. Munda çoň kenärekem gosl etmeli, mesh etmeli, şu taýdan dehret guslumyz dogry bolmaýar, o suratynda dogry däl. Elbetde, üçlenji suraty-da bolýar, kula geýsi diýse, geý akanymjyk-da, saçy baýajak, soranda halan wagt çykarýar. Ol adamlar gosl edende çykarjak bolsa, ha, olara-da ejaza. Ýogsam şol diňe şol kelläň öz süňküne ekýärler-a, şo dogry. O biri keçe etip bilen bolsun, o dogry däl ýöne. Şo stanoklap bara çüýleýärler ahun aga şo stanok bilen bara deşýärler kelläni. Hawa hawa biz biziň ýerde Iranymyzda-da şeýle deşýärler-de bar, çesip urýarlar-da bar, ýöne asyl şol deşme bar biziňkide-de hawa şeýle. Hawa. Hawa Muhammetjan. Ýazaýyň dogan soraglaryňyzy ýazaýyň. Bu taýsyny men gözläýin. Bu taýda sorag bolar. Göreýin. Sure Sure Bakara. Haptada musulman doganymyzyň biri tagaza edipdir, isleg edipdir. Sure Bakaradan 280-nji aýady açyklap berseň diýipdir. Bir göreýin. Hawa. Näme çenem? Sure Bakara başdan özi başdan ýok 286 aýat. Ahun aga. Muhammetjan howlukma. Howlukma. Ştada bir bir zat sorady. Şony men açyklap bereýin şoňa başarsam. Bir göreýin. Ya samadym. Hop. Nereçenim. Nereçenim. Hawa, bu tada musulman doganymyzyň soragy ştada 280-nji aýat Sure-i Bakaradan, Ve in kâne zû usretin fenaziretun ilâ meýsere. Ve en tesaddaku haýrun lekum in kuntum ta'lemun diýip Rabbymyz Allah tebarek we taala aýdypdyr. Gürrüň rebaň gürrüňi, persentiň gürrüňi. Sen birine persent beripdirsiň, reba beripdirsiň, puluň üstüne pul çekipdirsiň. Osam soňram aňlapdyrsyň ki bi haram işdik. Haramlygyny bilenden soň näme etmeli? Tarapa barýarsyň şeýle şeýle, maňa şo diňe öz berenje müň dollarymy, 500 dollarymy, 100 millionymy ber. Ol gapdalyny persent edip men saňa pul üstüne çekdim, o gerekge. Diňe meň öz hakym ber diýip aýtmaly şoňa, toba etjek adam. Emma Rabbymyz Allah teberek we taala bu tada şoň üstüne aýratyn bir kep aýdypdyr, We in kâne zû usretin diýipdir. Eger şo persent alan adam, riba alan adam, senden derset pul alan adam zû usretin, ýagny kynçylygyň eýesi, garyp özi, saňa berip biljekge, fenaziratun ilâ meýsere diýipdir. Onda şoňa bir giňişlige möhlet bermeli diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi mübarek hadysynda gelýär, sen hamana birine 100 dollar algyň bar. Bir 10 million algyň bar. O hem sen tarapa ber diýip barýarsyň, bu da beri bilenok. Onda haçan berjek şu wagt dadyň diýeniňde, biraz maňa mahal ber diýýär. Şoňa Allah Taala razy bolsun diýip mahal berseň, bir gün, 100 gün fark etmeýär, 2 aý, 3 aý, 5 aý, Her nagadar şoňa Allah razy bolsun diýip, beýle-şeýle yzyndan keplemänjek, abraýyny goryp, şoňa möhlet berseň, her günüki şoňa möhlet berýärsiň, şol mygdar sadaka beren ýalak sogap bar diýip. Umytda-da Hudaý teberek tarapymda we in kâne zu usretin, eger şo seň pul beren adamyň, Nolany rebaň gürrüň bu taýda fark etmeýär. Bärde-de bir adam sen garz diýip pul beripdirsiň. Zu usretin, kynçylyk, narahatly ýagny bir daraň dileň bolup durmy hawa, fenaziratun ila meýsere diýip. Onda şoňa möhlet bermeli diýipdir. Ýöne ondan görä näme? Ve en tesaddaku haýrun lekum. Şoň bar ýoguny şoňa geçseňiz, şu size haýyr diýipdir, in kuntum ta'lemun eger bilýän bolsaňyz diýýär. Onda şu taýdan bi aýat Kuran şol bize Hudaý teberek we taala Erhamur Rahimin Bir-birimize rehm etmeklige tabşyrýar. Ine häli şu wagt ýer ejara alynýar-da bilýäň. Ýer ejara alynýar. Ýa şoňa meňzeş bar hem başga bir başga bir suratynda bar hem ýa göklük alynýar. Ejara diýmäýin-de. Ejaranyňky puluny berip sow diýýär. Göklük alynýar-da. Selef alynýar. O ekiş ötenki ýaly gana gurak gurakçylyk bolýar. Hiç zat bolanak. Onsoň mendeki göklük beren men bolsam, ýa sen bolsaň, hawa. Göklük beripdirsiň sen. Tarap görüpdiň ýeri gögermändir. Bolmandyda ştada sen aňyrbaş musulmançylyk näme daýy näme görüp duňa bolmandy hawa ony gelen ýyl beräý egen sen indi görüp duňda bolmandy hudaý bermäpdir saňa bermäpdir maňada ýok gelen ýyl ekişden berä diýmeklik beter gawy zat musulman doganym ýok ol iki köwşen iki aýagyny bir köwşe sokup aljak diýse Oňa çäre ýok elbetde, oň haky ýöne musulmançylyk, dindarçylyk şu ki, biz haýsy bir zatda birine bergili bolsak, haýsy bir zatda biz bir adamdan algyly bolsak, awala bergimizi berjek bolup alada etmeli. Tarapda bar ahim bize bergili adam gelepde, şu suratda meň ýagdaýym ýok diýip aýdanda, elimizden gelýän bolsa, başyna minnet goýmanjak, beýle şeýle yzyndan gürrüň etmänjek, abraýyny dökmänjek şonda sabyr etsek, her bir güniki sabyr etýäs, Şol mygdar şol barahym, ýagny sadaka bereniň barahym hökmünde bolýar diýipdir Pygamber aleyhissalam. O bir mine bu mamla Allah Taala bilen de bilýäň. Allah Taala bilen sen şo bir iş etýärsiň palany gaýgy etme özüm bar diýede bilýäň. Allah tebarek we taala ştada we en tesaddaku haýrun lekum in kuntum ta'lemun diýipdir. Şu biriki saňa bergisini berilmänok, şo duran sadaka bermeklik gowy diýipdir-de. Bu tada akyla görä gitmeli, imana görä gitmeli. Akyl näme diýýär özi? Akyl şeý diýýär özi. Şu on Bäş kemseň. Bäş galýar diýýär. Akyl şeý diýýär. Iman näme diýýär? Şu on, bäşini Allaň ýoluna berseň, azyndan 50 bolýar, 55 bolýar diýýär. Otuň şo imana garşy ýörsek, Allah razy bolsun diýip, inşallah taala berjek öldür, tutanyňyz gyzyl bolar. Şu borum başarsak bir-birimize giňişlik edeliň inşallah taala. Hawa Muhammetjan aýdaga. Sesim barýarmy? Mehdi aleýhissalam barada aýdaýyň. Türkiýede özüne Mehdi aleýhissalam diýen biri bar. Şol özüne Mehdi Hawa, düşünmedim aýdýanyňa. Aýt göräýiň. Ýamaşa Mehdi aleýhissalam barada aýdaý diýýär. Kimiň hakynda? Mehdi aleýhissalam hakynda. Mehdi aleýhissalam barada. Ha, bir göze awwala awwala Mehdi aleýhissalam diýmeli. Aleýhissalam ähli sünnetde bir tertip barda, ölüp giden ulam diri ulamalara hafizahulla diýdi. Allah şoň gordesin diýip aýtdy. Ölüp giden ulamalara rahimahulla diýdi. Allah şoňa rahmet rahmetsin diýip aýtdy bolýar. Ozam sahabala pygamberiň ýaranlaryna Razyýallahu anhu, Allah şondan razy boldy diýýär. Pygamberlere aleýhissalam diýýär. Olam Hezreti Mehdi aleýhissalam, Hezreti Mehdi pygamber däl. Hezreti Mehdi aleýhissalam diýmeklik bu bir ähli sünnetiň tertibine görä-de. Hezreti Mehdi näme diýmeli? Razyýallahu anhu diýmeli. Allah şondan razy boldy diýmeklige sahabaň bir derejesinde diýen derejesine gelip başararka, şo bir Hudaýdan razy bolan adamsy boljak ol, şo taýdan şoňa şeý diýmeklige ejaza bar musulman doganlar. Otam Hezreti Mehdi razyýallahu anhu ahyrzamanda eneden, enesiniň ady Amene, atasynyň ady Abdullah, öz ady Muhammet bolup dünýä geljek. Hawa, öz ady Muhammet bolup dünýä geljek. Şo suratynda heniz gelenak, oňam gelipdi şo suratynda ahyrzaman bolanda şo bir gaty bir fesat boljak ýeriň ýüzünde. Şo zamanlarda musulmanlar bir gaty bir daryň direňe düşjekler. Otam şol Mekgede ýaşap beren wagtynda Muny, hawa, bagyşla, Medinede ýaşap beren wagtynda muny başlyk goýjak bolýarlar Medinede. Odam şonda men başlyklykdan biraz diýip, çykyp gaýtýar Mekgä. Mekgä gelende Rukny Ýamani diýýär, Mekgäň dört burçlugy bar, şo burçlugynyň birine baranda asman tarapdan ses gelýär, Hada imamukumul Mehdi, şu siziň hedaýat edilen, intihap edilen, seçilen başlygyňyz, şuňa uýuň diýipdi bar hem şo suratynda. Şoň bary hem belli bolýar Hezreti Mehdiligi. Odam her ýerden, her ýerden gelipdi bary hem şoňa beýet etýärler, Şamdan barjaklar, her ýerden muhlis adamlar üýşjekler we şo suratynda bary hem şol musulmanlara baş bolup, kafirler bilen, hristianlar bilen, mesihiler bilen, ýehudiler bilen ulakan-ulakan uruşlar boljaklar, bir jeň boljak, on iki müň nefer musulmanlar boljak. Näçe günläp jeň boljak, şol on iki müňden hadysda gelşine görä, 4000 şehit boljak, Allah gorysyn, dört müňi gaçyp gaýtjak, öwlap toba olara nesip etjekkä, 4000 gaýym durup, şu durdy başyna piruz boljaklar, üstün çykjaklar, şo suratyny soran aňyrdan-da asmanda Hezreti Isa aleyhisselam Şama gelenlerinde, Suriýa gelenlerinde o depeden iki däne perişde häkidip şeýle etek gelýär, Bir däne şo bir metjit bar, ýeke minaraly, şo metjitde etek inip, şo suratynda şo taýda namaz okyma bolýarlar. Namaz okyma bolanda Hezreti Mehdi razyýallahu anhu öwe düşýär, şol ymam bolýar we şo suratynda bilelikde Deçjaly öldürjekler. Deçjaly öldürenden soňram bir ýeriň ýüzi gawulyk boljak. O tarapdan Ýäjuj-Mäjuj çykjak. Ýäjuj-Mäjujiň öňünde hiç kim durup biljek däl. We şo suratynda olar gaçyp atjaklar Kuwy Tura, doga etjekler Hudaý Tagalaň emrine, bularyň emmandan bir ýok-ýok ýaralar çykjak. We şo suratynda bular soňram öljekler, Allah Tagalaň emri bilen bir ulakan-ulakan guşlar gelip, şol Ýäjuj-Mäjujiň ki türkmenleriň Äjit-Mäjit diýýär, şoň jesetlerini äkidip bir ýok ýere oklajaklar, ýeriň ýüzi abadanlyk boljak, gawulyk boljak, Hezreti Isa aleýhisselam öýlenigsiz öýlenjek, oglan uşagy boljak, şo suratynda soňram dünýeden gaýtjak, Pygamberimiziň gabrynyň gapdalynda bir däne jaý bar, Hezreti Isa aleýhisselam şeýle jaýlajakda, Hezreti Mehdi razyýallahu anhu-da şodan soň dünýeden gitjekde, ýeriň ýüzi abadanlyk, gawulyk, doganlyk, aslan bir zekat almana adam tapyljakkä, we şo suratynda ahyr bir dünýeden gitjek, gawy adamlarda soňram ýuwaş-ýuwaş azalyp, fesat zatlar köpeljek, Ondan soňram Allah Tagalaň emrine Suriýa tarapdan, Şam tarapdan bir ýel ösjek, şo ýel sebäpli adamlaň goltugynyň aşagyndan bir ýara çykjak, asgyrjaklar, üsgürjekler. We şo suratynda imanly adam bolsa şo ýel gelip degjek, hatda dagyň köweginde-de bolsa, şo suratynda tamam ýeriň ýüzündäki adamlaň, imanly adamlar dünýeden gitjekler, ýeriň ýüzünde fakat telek adamlar galjaklar. Nebsiniň ugrunda şeýtana ybadat edip, botlara ybadat edip, aňyr we fähşa fesat edip we şol adamlaryň üstüne kyýamat gopjak diýýär Hudaý saklasyn. Şähetde hom indi dykgat ediň wede Mehdi Mehdi hedaýat edilen adam ady näme boldy Muhammet boldy. Näneniň ady Amine boldy, atanyň ady Abdullah boldy. Şu wagta çenlim inçeme adam ýalandan men Mehdi diýip geldi. Bir de, iki de, üç de, dört de, sanasaň ondan bäşe barjak. Onam şo taýdan mana hem her bir sakgally, sermekli alakanam bir zat diýende, bu zatlara aldanmaly däl. Pygamberimiziň aýdan kepleri bar, diýen kepleri bar. Ho Mekgede belli boljak, Mekgede-de ýöne belli boljak gä, depeden ses geljek, siziň intihap edilen, seçilinen Mehdi, hedaýat edilen adam şu diýip, şo taýdan musulmandan bu zatlara aldanmaly däl. Bar şu wagt men Türkiýede, onuň dos-oglanlaryň biri şoň Suratyny iberdi. Görseň Malahym bir Hudaýyň bendesi diýmek haýp, şeýtana bende bolan gelip özüne Mehdi diýip suratynda milleti daş töwerine üýşürip Malahym Allah gezip geldi bar. Oň o zatlara Hudaý saklasyn aldanmaly däl diýen. Hop Muhammetjan. Käbir jandarlaryň, käbir haýwanlaryň gany gyzyl bolýar, käbir haýwanlaryňky ak bolýar. Näme üçin? Sorag sorag edipdirler ki, käsi heýwanlaň gany gyzyl bolýar, käsi heýwanlaň gany oňa parhyrak. Men bilemak oň näme diýip beýle bolýanlygyny. Şu wagt men-de düýnen gün horaz öldürdim. Şoň-da gany gap-gara Hudaý saklasyn. Muňky näjirka diýip dur men. Käsilerde bar ýok, çym gyzylja gan çykýar. Käsile bolýar heýwan asyl jan çykmaklygynyň özi kyn, urnup dur çykanak. Görseň şo öldüren adam bir adam-ha, görseň o biri ýeňiljek çykýar. Muny men bilemak dogrusy. Näme diýip beýle bolýanlygyny bilemak. Jazakumullah. Muhammet sen sesimi eşitýäňmi? Şu Hindistanda da huna Mehdi, men Mehdi diýip bir çykdy, adatda studiýada surata zat düşüp dur. Dogrudyr. Hawa bi taryh boýunça şeý diýip berildi azda köp milleti aldap Hawa eşidilýär sesi bar Hindustanda da şoparym biri men Mehdi diýip köp milleti gyrana berdi o. Köp milleti gyrana berdi. Alakanam biri bir zat diýende aldanmaly däl weze her zadyň terezisi bar. Pamyň terezisi gyzyl çekmeýär geremläp. Gapan naw fark etýär. Hawaň terezisi bar. Suwuň terezisi bar. Her terezi özünden çyn gurlupdyr gardaş. Imanyň terezisi, sözüň terezisi. Sözüň terezisi yslamda Kuran, hadys. Hudaý Tagalanyň Kuranda aýdany, Pygamberimiň hadysynda aýdany, onda öz kelläňe görä düşünmeli. Şu dört mezhep başlyklaryň düşünişine görä düşünsek bar ahym, bizi hiç wagtda din, diýanat at bilen aldap başarmarlar. Şo suratynda şoňa inşallah gaýym bolsak, dogry terezä barmalyda. Allah Taala Rabbimiz Wazinu bil kistasil mustakim, dogry terezi bilen çekiň diýýär. Kebiň terezisi, imanyň terezisi, sözüň terezisi dini yslamda näme? Kuran bilen sünnet. Kuran sünnete eger biz dört mezhebe görä düşünsek, biziň aramyzda yhtilaf diýen zat göterilýär ýagny. Ony etmelimi, etmeli dälmi, bu dogrumy, o dogry dälmi? Şu aradäki tamam şu yhtilaflar ýok-ýok gürrüňler tapylýar-a. Şuň hemmesi Şu Kurandan hadysdan öz akyllaryna görä çapýarlar bilýäňmi? Mowlud dogrumy dogry dälmi? Mowlud pygamber wagtynda pygamber etmäpdir. Sahaba-da etmäpdir. Ta 700 ýyla çenli Mowlud hany diýen zat asyl ähli sünnetde ýokmuşdyr gardaş. Görseň bu gün ahun aga öwüne Kuran alypdyr. Kurandan on dört däne aýat çykarypdyr görseň. Mowlud hany dogry diýip. Görseň mana hem Hezreti Ebu Bekir okypdyr diýýär. Omar okypdyr. Osman okypdyr. Talha okypdyr. Muny okysaň eneden dogma bolýaň. Bilmeýän palan bolýaň. Jeň Ohutdaky adamlar bolýaň. Hesapsyz kesaby jennete girýäň gardaş. Hemmesi ýalan gürrüň. Bärden çykarypdyrlar öz akyllaryna görä, pikirlerine görä. Hanefi mezhep boýunça pygambaryň şo bolan güni üýşjek bolsaň bir bahanalap her erkek gaçdyrmany oda. Her erkek gaçdyrmany, dogry şerigata görä bolup, pygamber ruhy gelýär diýmänjek. Şoňa meňzeş ol Mowlud hany kitabynda kitap alypdyr pygamberiň hakynda şeýer okaýanlarynda Ýa Muhammet diýip pygamberimize gygyrmalar bar. Dogruja haramzat bu zatlary etmänjek jelese tutjak ony tutanmaly. Bärki wagtda ýyly onki aý pygamberiň Mowludin nebi pygamberiň bolandan gürrüň edeýdi. Hawa onda hiç bir aýyp ýok. Elbetde bir şondan olakan jelese tutjak bolsak şoparyň düzgün bilen dogry. Şu taýda inşallah taala Aldanmaly däl inşallah taala. Hop, Muhammetjan men bir taýdan bir sorag bereýin, sen soragyňy gözle. Mekgäň suratyny çekýärler. Bir näçe Muhammetjan men bir sorag. Mekgäň surat. Sen Çekýärler günähmi diýýär. Sen sabyr et, men şadan bir hä sorag okyjak bolýan. Sen sabyr et, tamam. Hop. Tada ahun näde wagty zaýanda gofte şede ke çize piş haha damat gofte şede. Musulman dogan bir sorag sorapdyr men owadan düşünmedim dogrusy. Zahyran şu musulman dogan şuny sorapdy, Hudaý Tagala pygamberimiz geljekde boljaklara aýdypdyr diýýär-da. Näme diýip onda gaçmaly diýipdir-da. Eýni sen bila teşbih, Allah jelle jelaluhu zenal oglanşykdan pak, sen ata, sen ene. Oglanşygyň bir ýoly berýärsiň. Ýolda maksat belli, barmaly ýer belli. Sen-de ýoldan habaryň bar, ogly şeýle boljakdyr, şeýle boljakdyr, beýle boljakdyr. Habardar bol diýip tabşyrypdyr-da. Imanly adamlara Allatagala Rabbymyz, Pygamberimiz habardar boluň diýip tabşyrypdyrlar, gorkuzypdyrlar. Başa geljek diýip, aý ýazylan şo bolar-da diýip öwgä gitmeklik, ol aklyň gürrüňi däl. Pygamberimiz näme diýýär bilýäňmi? Her kim bamyň üstünde ýatsa diýipdir. Bamyň üstünde ýatýar bir adamlar. Om daş-töwereginde gorymasa diýipdir. Gürpüldäp-de güpüldäp gaçsa, özünden başga adam ýazgarmasyn diýipdir. Hudaý ýazsa ýazar, Hudaýyň ýazany bolar, Hudaý Tagala meni seniň bolup berşime görä ýazýar. Takdiri to der saýe tedbiri tost. Seň ýazgydyň bolup berşiňe görä. Pygamberimiz kema tedinu tudanu diýýär. Etişiň ýaly görersiň diýýär. Kema tahyune tamutun. Ýaşap berşiňiz ýaly ölersiňiz diýýär pygamberimiz. We kema temutune tuhşerun, ölşüňiz ýaly görden gabarsyňyz diýipdir. O awwaldan hemme zat seň maňlaýyňa ýazgyly, jenneti, jähennemi, onda Kuran näme üçin gelipdir? Namaz näme üçin gelipdir? Doga näme üçin gelipdir onda? Ýazgyt diýenleri Allatagalaň ylmy. Alla ylmy bilen hemme bilip goýupdyr. Hudaý Tagala bilmese oňa aýyp, biz oňa imanymyz bar. Emma Hudaý Tagala bize ygtyýar beripdir, akyl beripdir. Çukury kökezipdirler, çanagy kökezipdirler, taýagy kökezipdirler, demiri kökezipdirler, ýol belli edipdirler. Şo taýdan mana hem biz gaty şökürgüzar bolmaly ki, Pygamber Hudaý salam şoň tarapyndan gelipdir bize şu zatlary aýdanlygy derek. Muhammetjan sen aýdaga. Sen aýda. Sesim barýarmy? Şol Mekgäň suratyny çekip çekýär şol hökümi Mekgäň suratyny çekip o sesiň gelýär Mekgäň suratyny çekýärler onda munda asýarlar şoň hökümi näme? Men dogrusy muny bir kitapda hiç ýerde görmedim. Bir ki Mekgäň suratyny çekilsin dogrymy ýa dogry dämi. Ýöne bir surat piş gelýär. Muň hökümi bilemak. Ýöne bir zat bar, öýüňe şuny halat edip getirýärler. Ine özi Mekdada näle kem du, halat edip getirdiler, Esmaýy Husna bar. Hudaý Tagala 99 däne ady. Getiripdirler, näme etjek indi şuny. Bu tada-da Sure Er-Rahmany ýazyp goýupdyrlar. Muny düýrläp kümetde salyp goýsaň, muň üstüne-de bir gelşigi ýok. Muny hem başga birine berseň, o-da bir forum. Onam şun ýalak öýüňe gelse, Bir Hudaý Tagalany ýadyňa salmana sebäp bolýar. Şol ýalak eger bir gawulyga sebäp boljak bolsa özi bilen Hudaýyň arasynda Käbä muhabbeti bolup, zady bolup, beter harj harjat etmän sadaja bir ýürek muhabbeti bolup etýän bolsa, munda bir ejaza-da. Ýogsam malyňy bihuda harç etmeli däl her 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 suratda bolanda. Başga Muhammetjan sorag bolsa? Instagrama jogap beräýiň oý bir ýazyp otyr öýdýän biri ahun. Ha şeýlemi? Boldy inşallah boldy. Men bir göreýin. Ta sorag barmy? Ya Rabbel Alemin. Tada musulman doganymyzyň soragy şu. Biri ölüpdir. Ölende bergili bolup ölüpdir. Yzyndakyly-da berenak. Näme etmeli diýipdir. Kimiň haky, kim bermeli? Dykgat ediň ode, bir adam ölende dört zat şoň malyna garşy ýüzlenýär. Bir adam ölende dört zat şol adamyň malyna garşy ýüzlenýär. Awal başdan şoň malyndan kefen, gazmak, gömmek harjy şoň malyndan bolmaly. Ikilenjiden Şoň nagadar bergisi bar. Nagadar bergisi bar. Bergiliň maly bolmaz. Görseň mana hem hemme goýany mamany on müň dollar bolsa, bergisi bar hem on bir müň dollar bolsa. Bu tada ol adamyň maly ýok. Ýene üçlenji muratda weresä ýetmeli da. Ikilenjisi näme boldy? Bergisini çykmady. Şo maldan bergin çykmaly. Üçlenjen näme? Üçlenjen muň wesýeti bar. Wesýeti-de malynyň üçden birini wesýet edip başarýar. Şu wesýetini ýörtmeli. Wesýet etmäpdir, edipdir, beripdir. Dördünjiden şo yzynda galan wereseleň haky bolýar. Düşündirip bildim dämi göze? Owal başdan kefn-u defn, gömmeklik. Ikilenjiden bergisini bermeli. Üçlenjiden wesýetini ýörtmeli. Dördünjiden şol adamyň wereseleri bar, şondan miras bermeli. Onsoň bir adam ölüpdir. Bu-da bergili, bergisini bermäni ony miras edip-de bölmeklik dogruja haram mal ýaly. Halkyň malyny iýip beren adam bolýar Hudaý saklasyn. O malda bereket bolmar. Hudaý saklasyn ol adamlara dinini dünýä satan adam diýerler Hudaý saklasyn. Hop. Ha, bu tada musulman doganymyzyň soragy şu. Bir sorag şu, bir musulman dogan namaz okypdy. Onsoň birden-de dehreti ýoklugy ýadyna düşýär. Onuň dehreti ýokmuş. Ýa namazda dursuň, birden dehretiň pozulýar. Näme etmeli? Haýsy bir suratda durmy, ondan soň otyrsyň, şu duranjy ýerinde Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip şu suratynda çykyp gaýtmaly bolýar. Suratda bir namazyň içinde dehretiň bozulsa, tertibi şo musulman doganlar. Muhammetjan aýtjak gürrüňiň barmy? Sesim barýarmy? Bir göreýin Muhammetjan çykdym näme? Göreýin. Ha, çykypdyr o. Wagt wagt çykyp gitýär. Ha. Göreýli. Gelebilýärmi? Sesim barýarmy Muhammetjan? Hop, men bir tane ýene bir sorag jogap berýän. Gidýär, galyp diýýärler. Sesim barýarmy? Çaga, çaga ymam bolup bilýärmi diýýär. Oda sorag bir näse muny yza gidereýin. Çagaň ymam bolmaklygy dogry däl. Çaga balyga bolmaly ki ymam boljak bolsa. Biziň mezhebimizde şeýle. Çagaň ymam bolmaklygy dogry däl. Balyga bolmaly. Balyga bolmaklyk näme bilen? Balyga bolmaklyk şol gije ýatanda şo şehwet suwy gelip bararyn hulady hur gyzlar görýär aň suwa çümeli bolýar. Şoňa balyga bol diýip aýdylýar-da. Oňam şo suratynda bolsa ýa şo ýaşa ýeten bolsa şo suratynda barahym şol ymam bolup başarýar. Ýogsam oglanyň ymam bolmasy dogry däl. Hawa şeýle. Hop. Ha buna şeýleräk sorag bar seret. Hawa. Türkmenistanda mollalar bar pul üçin öýünde okadýarlar. Pul üçin öýünde okadýarlar özüne-de pylany ahun diýdirýär diýýär. Ýagny ylym öwredende ylym öwredende pul üçin öwretýärmi? Şeýlemi? Hawa şo ylym ylym öwredende pul alýan eken, soňam özüne pylan ahun diýdirýän eken. Ýagny diniň ylmyny puldan çürim öwretýämi? Hawa. Ýok gardaş Hawa pully kary çykarýarlar zat edýärler şolaň hükümi näme? Ha bu dogry bu dogruja dün diniň üstünden dünýäni gazanmak bi. Bu asyl dogry däl. Din okuwy okypdyr ahun aga, öwretmeli, şu wagt ýaly men öwredip otyryn hawa. Öwretmeli. Öwretmeklik bu tada Hudaý üçin bolmaly. Bu tada pul üçin, bir zat üçin bolsa, bu asyl dogry däl. Hatda wede şu wagt şu ýaňy bir araçy oglanymyz barda TikTokymyzyňky. TikTokymyzyň araçysy bar, şi TikTokyňsyna pul guýýarlar näme bize. Şu gapdaldan pul guýup bolýan şekilli. Şo men awal oň özüne-de aýtdym, şu günde hasam niýetim gaýymladym. Şu diniň gürrüňini bermeklikde men diňe sogap hantama. Pul guýýarlamy, guýsunlar aýby ýok. Din ýoluna bereris. Garyp mollalara bereris. Şerigatyň öz aýtýan ýerine bereris. Ýöne şu gürrüň bermeklikden, şu diniň dini öwretmeklikden, şu gürrüň aýtmaklykdan dünýe maly almaklyk musulman dogan bu küllen haram zat. Bu asyl dogry däl. Hawa. Islamda mezhep bamy? Islamda mezhep bamy? Sorag bir mohum sorag. Islamda mezhep bamy diýip sorapdyrlar. Wede Islama diniň ady. Biziň dinimiz Islam. Mezhep diniň ady däl. Mezhebiň manasy näme? Mezhep gidilinen ýol. Mezhep mezhebiň manany zehebe ýezhibu zeheben fehuwe zehibun. We huwe mezhebun, mezhep diýenleri gidilinen ýola diýilýär. Osam yslamda mezhep dinde barmy diýmekligiň manasy ýok. Mezhep diýende gidilinen ýol. Haýsy ýol gidipdirler? Şo pygamberiň wagtynda yz ýanyna Bir belli hudaýlykly adamlar barmyşdyk. Pygamberimiz özi aýdypdyr, Diýanata gezek galsa, imana gezek galsa, ahlaka gezek galsa, hudaýlykly gezek galsa, bir-ä men bilen bir garynda ýaşanla, ondan soňrakyla, ondan soňrakyla, awwalky şu 300 ýyly din-diýanat taýdan ähli-sünnet jemaat, wal jemaat ugrunda gelen ulamalary Pygamberimiz täýit edipdir. Ozal şo şu dört mezhep bolup, şyla mezhep gidilinen ýol näme, düzüpdirle bize. Nämäni düzüpdirle? Şol Hudaý Tagala bilen Pygamberimiziň aýdanyny düzüpdirle. Ozal yslamda mezhep barmy diýmeklik, yslamda bar ahym mezhep hä, gidilinen ýol bar hawa, şo manada. Haýsy ýol gidipdirle? Pygamberimiziň ýoluny, sahabaň ýoluny gidipdirle. Ozal şo gidilinen ýol bilen gitmesek bar ahym, bizi çukura gaçyrýarlar. Şol, Ymam Azamyň yzyna düşmeseň, Ymam Malykyň yzyna düşmeseň, Ahmet bin Hanbel rahimehullaň yzyna düşmeseň, Şafyň yzyna düşmeseň, kimiň yzyna düşmeli? Şu zamandäki ahun mollaň yzyna düşmeli. Bu zamandäki ahun mollaň ylmy bilen olaň ylmy deňmi? Hiç wagtda deň däl. Onsoň şo taýdan bar ahim, dört mezhebiň birden birine girmeli, mezhepden çykmaly däl. Şu wagt bar-da, ähli sün şu jahan yslamda bar adamlar bar. Ki, şu mezhepden çykyp, gynansak-da bar ahym, akydada ähli-sünnet, dört mezhep bir akyda. Akydada parh ýok. Haýsy bir adam men henefi diýip, başga henefi bilen oňuşman ýören bolsa, kitaba görä däldir, mezhebe görä däldir. Ýogsam dört mezhep akydasy bir. Gynansak-da şu wagt şu mezhepden çykanlar bar, mezhep gerekýär diýip ýörenler bar. Akydada şunda sekiz jamaat boldular. We sekiz jamaat bolup bir-birini kabul edenok. We biziň şu ýerde türkmen sähramyzda-da bar şol. Şo-şo türkmen saramyzda-da, Allah gorysyn, üç talagy Ymam Azam, dört mezhebiň başlyklary, aňyrda sahabalar, hemmejekleri, üç talagy sen aýry-aýry aýt, bile aýt, üç talak üç talak bol diýipdirler. Emma nauzubilla şyla palan alym aýtdy diýip bar ahym, 99 beýlek, biri beýlekde. Şo biriniň kebini tutup, şu tarapdan gynansak milleti ýalňyşlyk kesip geldi. Kebimi beter uzaltdym. Dini yslamda mezhep gidilinen ýol bar. O ýol kimiň ýoly? Şo dört mezhebiň başlyklarynyň ýoly. Şolar Hudaý Tagala bilen pygamberimiziň aýdan ýoluny bize açyklap beripdirler. Başga olaryň eden işi ýok. Ýa, şolar bize bir ýol açyklap beripdirler. Oňa bir hemişe bir dessan aýtýan men özi, mezhebiň gerekligini şundan düşünseň bolýar. Öňde bir är-heleý urşupdyr diýýär-de. Är-heleý urşupdyrlar, barypdyrlar gazyň ýanyna. Gazy maliki mezhep. Är-heleý-de maliki mezhep. Salypdyrlar gürrüňi, gazy gaw gulak asyp, ýazyp, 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 ahyrda hökm etjek diýipdir. Kurana görä hökm edeými, ýa Ymam Malikiň mezhebine görä diýipdir. Onsoň şonda ol zenana akyllymyşdyk, Jenaba gazy, şo Ymam Malikiň mezhebine görä hökm ed-a, Kurana görä hökm etme diýipdir. Hadysa görä hökm etme, o näjire boldy diýipdir gazy. O Hudaý pygamberden-de göňe çykdym-a diýipdir. Hudaý pygamberden kim göňde ahym diýipdir. Onda heleý diýipdir-de, ýaňky heleý akylly heleý, jynamy gazy diýipdir, belli bir zat. Hudaý bilen pygamberden kim göňde bar? Kurandan, hadysdan kim göňe çykybiljek? Emma jynamy gazy diýipdir, weli şuň şikemsine dykgat et. Jynamy gazy diýipdir, men seň Kurandan, hadysdan düşünişiňe ynamym ýok. Sen Kurandan, hadysdan höküm berýäň, şundan şu höküm bar diýip çykarýarsyň, men oňa ynamym ýok. Ymam Malike ynamym bar diýipdir. Sen şoňkyny aýt maňa diýipdir. Bizem şu gün şony aýtýas. Bizem şu gün şony aýtýas-da. Şo men size jogap berýän, görýäňmi, men o men utanjym ýok. Bilsem-ä, bilenimi aýtýan, öz jübimden aýdamak, öz aklymdan aýdamak, öz kellämden aýdamak. Şu mezhepde okypdyryn, şo mezhepdäki bady aýtýan. Bilmesem-de bilemak diýen. Emma şo Türkmenistanyň özi ýene bir yhtylaf bar. Gaýry Türkmenistanda yhtylaf bar. Näme üçin yhtylaf bolugly? Şo mezhep we gidilinen ýol. Şo gidilinen ýola görä gitmeýärler. Webtegu ileyhil wesile diýipdir diýýär. Hawa näme bolsa. Muň alif-lam falan bolýa, falan bolýa, öwlüýalar çagyrmaly diýýä. Kim aýdypdyr? Falan tagsyr aýdypdyr. Hiç bir kitapda ýok ýa. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Onsoň şo taýdan yslamda şo mezhep bar. Mezhep manasy gidilinen ýol. Şo gidilinen ýol bilen gitmesek barahym bizi çukura gaçyrarlar, çanak başymyza geler musulman dogan. Çanak başymyza deger musulman doganlar. Hawa Muhammetjan, başla. Türkmenistanda molla bar meselem özüň okatmana barýaň şypa maksady bilen özüňe şypa üçin kuran okatmana barýaň welin şoňa pul alýarlar diýýär şoň hökümi näme? Wede. Okany üçin pul alýarlar. Hawa. Doga okyp pul almaklyk awala bir saňa bir haýyr iş etýär zat etýär türkmende bir akyljak diýip bir zat bar. Göwnünden çykaryp bir zat berseň, berämaly. Munda bir aýyp ýok, elbetde. Emma ýazan dogasyna gyýmat goýsa, ýene bir zat etse, bir hadys bar pygambermizden, pygambermizden bir hadys bar, şu hadysy dogry düşünişmäni men owal özüm-de dogrumyka diýerdim. Soran bolsam ýalňyşmyşdyk. Pygambermizden bir hadys bar. Ki, bir Pygamber aleyhisselam ýaranlarynyň birini müşrik kafirler tussaga salýarlar, tutýarlar. Om olaň başlyklaryna içýan çakypdyr, harçank. Içýan çakypdyr. Näme etmeli, ha näme etmeli? Ýaňky sahaba diýýär, men okaýaýyn diýipdir, bilýäňmi? Ýöne diýipdir, 30 goýun aljak diýipdir-de. Men okyjak, 30 goýun aljak diýipdir. Osam şonda okyýa, alham okyýa, gawwalýa, şu hadysda felemme beriha diýýä. Açylanda, gawwalanda beripdirler şoňa. Alakynam okydyň, men seňki diýmäpdirler diýýä-de kitapda. Men owal dogrumka diýýädim. Emma soram gördüm ki, ýok. Şu hadysda bir däne keleme, bir däne jümle bar. Ol wagty şo gawwalanda beripdirler. Şu günki günde haýsy bir ahun molla eger bagan Jyny bardyr, ýene bir zady bardyr, işi kynmy, oň bana jadusyny çözmelimi, hawa, şony çözmeli bolsa, pul aljak bolsa, gawy bolanda alsyn. Men okyjak, zähmetini çekjek, gawy bolsaň şu gadar, gawy bolmasa zat almaklygy şo tasyna görä dogry däl musulman doganlarym. Ondan soňam ýene bir zat bar o-da, türkmen il arada, elhamdülillah men öz tanyşlarymdan iki däne okyýan bar. A türkmeniň akyljagyny näme berseň beräm ony, ol elhamdülillah pul diýip oturanaklar. Türkmenistan şu doganlarymyzda size-de aýtýan wede bir jadu bolmasyzlyga bir ýol bar. Jadu etýärler ýaman zat. 102-nji aýat sure Bakarada gelýär. Jaduda şu gadar gudrat bar, yufarrikune bihi beynel mer'i we zewjihi diýipdir. Hele erkegi uruşdyryp juda etýär diýýär-de. Jadu. We ma hum bidarrine bihi min ahadin illa biiznillah. Olardan gorkup berme diýdi Hudaý Taala. Hudaý Taala olardan gorkup berme, men Allahdan gork, men islemesem bolmaýar diýýär. Hudaý haçan isleýär biziň jadu bolmaklygymyzy? Ol wagt eke biz namaz okymasak, araza tutmasak, halal-haram saýgarmasak. Osaň jadu diýip seretjek bolsa Allaň emri bilen bolmaly. Ha, Alla taala razy däl, ýöne ejaza bermeli. Biz oň Hudaýy bilmeli. Hudaýy tutmasak, Hudaýy tutsak boljak iş ýok. Onça da aýdyň wede. Jadu bolmasyňdan çürim, meň ýanymda nusga bar. Kurany nusga. Bir adam jadu bolan bolsa, ýeri işe barýan nädir, weswese bolýandyr, ýok ýok zatlar başyna gelýändir. Oň-da Nusgasy meň ýanymda bar, bäş wagt namazyňa gaýym bolup, şu dogalary okysaň, ýürek berip yhlas bilen inşallah taala hiç bir doga tumara biziň ehtiýajymyz ýok inşallah taala. Şony inşallah kime gerek bolsa men bereýin. Türkmenistan şu dogalary okyňda şol jadu bolmaslygyna perewod etdirdim, terjime terjime etdirdim. O birini terjime edip durly inşallah taala. Imodan bolsun, her ýerden bolsun inşallah gelseň inşallah ibereýin, inşallah beter gawy bolar. Hop. Muhammetjan ýene çykdyň barmy? Oreýin. Ýa bar. Sesim barýar Muhammetjan? Tada bir sorag goýaýyn. Wa aleyküm selam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Muhammetjan hawlukmaýyn men sorag jogap berýän. Sada musulman doganymyz ýaňky soragyň yzy-da, näce ynanmaly biz Hezreti Mehdiň hakyky şu Mehdiniň ýa däldigini diýip, ýaňy aýtdym-da şeýle dälmi? Ony öwredip durmaýyn. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň soragy şu. Bir sorag bolupdyr Muhammet sen men aýtyp bereýin. Musulman doganymyz sorag edipdir, ata ölüpdir. Ata ölmäkä Haýýaty malyny bir oglunyň adyna edipdir. Galan oglan-uşagyny boş goýupdyr. Dogrumy? Ulakan bir zulum şu. Ulakan şu enäň ýa ataýyky dünýe mal derekli oglan-uşagyň adyna parh goýýar. Oglan-uşagyň parhly bolsa bolsun. Biri mähebbetliräk bolar, biri gatyrak bolar. Emma dünýe mal derekli gelip oglan-uşagyň adyna kine, kudurat, adawat, duşmançylyk oklapdyr. Şo ene, şo ata gaty bir günäkär. Näme etmeli? Etmeli häşi. Şo oglan eke şoň adyna edipdir. Eger ataň, eneň görde rahat ýatanyny isleýän bolsaň, olaň-da kyýamat bolanyny isleýän bolsaň, ataň ýalňyşypdyr. Sen ýalňyşma, dünýe maly kime galypdyr? Hudaý bersin özüňe, doganlaň bilen razy ýaşda barahym, şerigatyň aýtýany ýalak böl. Ýok, bul iş dawa barsa bilýäňmi? Berjekgä diýip dursa, gyzawat şoňky bolýar gardaş. Muňa hiç zat edip bolmaýar suratynda. Ha beripdir, sawupdyr-da ýani. Jan Muhammetjan, sesim barýamy? Witr wajy namazyň kazasy barmy diýýär. Hawa hawa wede farzyň kazasy bar, witr wajybyň-da kazasy bar. Ýöne witr wajypdan çem azan gerek däl, tekbir gerek däl. Şo ýassy namaza azan çekipdirsiň, tekbir aýdypdyrsyň, şoň yz ýany şony şo suratynda okymaly. Musulman doganyň biri diýipdir ki şo jaduň dogalaryny näzire alaýyn men diýipdir wede Imodan gelseň imodan gel whatsapp bolsun telegram bolsun her gaýsy bolsa öz iranyň ruby kassa bolsa inşallah ibereýin hiç bir muşkil ýok şondan gel al inşallah taala. Hop. Soňky sorag Wahabini nädip tanamaly diýýär. Bir lähze oglan gapa gelip dur. Özi açmazmyka etekden. Men bir oglana hak edeýin. Ogul etekden aça etekden. Ýok gursagy başga goýdum ogul. Galdyr ogul. Berekella. Ya Allah'ım. Hop. Baleli gürrüň bire. Sorag Wahhabisimiň üstünde. Wahhabini ne yaparym tanıymaly. We-de käsile inkar etmeleri bar-da, Wehhabi diýen zat ýok, bärde döräpdir bir zat, ýalandan töhmet ýok musulman dogan o jüre däl. Wehhabi diýip ortada bir zat bar, ýok däl. Alamatlary näme? Wehhabi wehhabi diýenler şi selefi men diýip berenler bar-a, mezhep gerekýä diýendirler. Bir. Ikilenjiden, tarawany sekiz rekat okydaňda bolýar diýendirler. Dört mezhebe ters şular. Düşündirip bilýärmi? Dört mezhebe şu aýtýan zatlaram ters. Şolarda bar. Mezhep gerekýär diýendirler. Tarawany sekiz rekatda okydaň bolýar diýendirler. Sopçylyk bar-da, çyn sopçylyk bar, gomrah sopçylyk bar. Şo çyn sopçylygy-da düýptürşe bilen ýok diýendirler. Halyk Ibni Teýmiýe rahimehullah bolsun, Ibni Kesir bolsun, Ibni Juzi bolsun, olar ýekeşleň özleri kabul etýärler, şo-da hakkany soflardan. Hatda ýaňky Ýusuf, şeýh Ýusuf Garzawi bar-a, şo şeýh Ýusuf Garzawiň özi-de sofçylygyň hakynda, dogry sofçylygyň hakynda ýazan kitaby bar. Onsoň, ýene bir alamatlar şu Wehhabi diýip duran adamlaň, bula Aleyküm Geldiň mi? Hem saýda gitdi oglum. Sen bakarym doýragyç. Ýene bir wahabiýetiň alamaty näme? Hawa. Ýadyma düşmändi. Berekella. Üç talagy bir talak etýändirler. Zenany üç talak bolýar. Şu üç talak bolanda şony aý hemmesini bir aýdan bolsa bir hesap etmeli. Aýry-aýry hesap etmeli-dä diýip, şeý diýendirler. Halyňky bu-da dört mezhepde şeýle. Dört mezhep üç talagy üç talak bilýändirler. Onsoň şu suratynda, Ýa, nauzubilla we-de, Allatagala arşyň üstünde diýmeleri bardyr. Allatagala biz imanymyz bar. Sümme istewa alel arş gelýär Kuranda ýedi aýat bar. Allatagala arşa istewa etdi. Istewa manasy näme? Belli däl. Dikeldi diýen gürrüň. Kuranda başga aýatlar bar. Feýnemâ tuwellû fethemme wechullah. Niräk dolansaň Allah Tagala men şeýle diýipdir hawa. We huwe ma'akum eýnemâ kânû. Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýýär. Ozam şo Hudaý Tagala biz imanymyz bar näparyň hemme aýdan kepine ynanmaly. Diňe sümmestewa alal arşy tutmaly däl, belki hemme aýdanyny tutup, eýni şo aýtşy ýalak ynanyp, bu zatlaryň üstüne fikir etmänjek, Ýa Allah, sen şu öz aýtşyň ýalak iman getirdik diýip şo dogrusynda şo şu gürrüňiň üstüne şola beter Ýene bar ahym bir fikrini salýandyrlar. Ýogsam Saýy Buharyda hadys gelýär, Pygamber Hudaýam näme diýipdir? Gybla garşy namaz okyp durkaň, Pygamber Hudaýam mübarek hadysy Saýy Buharyda gelýär. Gybla garşy namaz okyp durkaň, gybla garşy tüýkürme, öňüňde Allah bar diýipdir. Allah jelle jelaluhu şeýle bir zat şo. Onsoň şolar şoň üstüne kän gürrüň edip, kän gürrüň salýandyrlar gynansak. Hop. Näre kim bir tanesi sorag bar. Ya sabada Muhammetjan zol-zol çykýarsyň bilýäňmi? Bir göreýin. Näme çenem. Gelebilýäňmi? Hop. Ine eken başga bir sorag. Ahunaz internet gowudan bir zada gowuda zyňyp dur ýa. Hawa, sen Muhammetjan sabyr et, men bir tadan bir soraga jogap bereýin. Hawa. Bu tada. Häki başda bir Muhammetjan bir sorag soradyň-a. Erki adam ze gyz oglana söz berip durmasa. Ona aýtdyk. Bu tada biri sorapdyr, gyz oglan bolup sözünde durmasa näme diýip. Fark etmeýär musulman dogan. Ikisi-de bir kep-da. Ikisi-de bir kep. Sözleşipdirler. Arada näme bolsa günäkärçilik bilen bolupdyr, ol günäligine şek ýok. Ýöne sözde durmasynlyk bu bir ulakan namartçylyk ýani, ulakan namartçylyk. Ak gün görmesi gyn. Ak gün görmesi gaty gyn. Muhammetjan, soragyň barmy? Mewlid hakynda aýdyp beräýiň diýen. Mowludyň hakynda ýene aýdyp bereýinmi? Dykgat ediň wede, muň aslynda mowlud däl bi. Bi mowlid bi. Pygamber aleýhissalamyň şol bolan güni diýip bir üýşmeň çaşmaň etmeklik. Muny pygamberimiz eden zady ýok. Sahabalaryň da eden zady ýok. Tabeýinleň de eden zady ýok. Tebi tabeýinleň de eden zady ýok. Ta 700 ýyla çenlim Ähli sünnetde mowlud diýen bir zat külen ýokmuşdyr gardaş. Şu üýşmeleň çaşmalaň. Elbetde pygamberden gürrüň etmek, pygamberiň eşeginden bolsun, atyndan bolsun, goýundan bolsun, imanyndan bolsun, ahlagyndan bolsun, o külli ýyla onkaý o zatdan gürrüň edilip ýermeli, aýdylyp durmaly, diýlip durmaly. Ýöne mowlud diýip şu form bir üýşmeleň etmeklik, Şu zat ähli ol jemaatda ta 700 ýyla çenli ýokmuşdyk. Hanefi mezhepde-de biziň ulamalarymyz diýipdir, şol jelese tut bir üýşmeleň gurjaklar sen pygamberden gürrüň etjek diýip bir zady bahanalap pygamberiň bolan güni diýip ýa bolan aý bir zat diýip şeýle dälmi? Şonda sen şo jelesede bir yslamy rowaýatlar aýdylsa, yslamy rowaýatlar, ýagny bir dogry kepler aýdylsa, şoňa meňzeş dogry rowaýatlar aýdylsa, Heleý erkek gaçdyrmasala, pygamber ruhy gelýär diýip turmasala, şo suratynda bar ahym oturyp pişiripden tagama bereket diýen inýär diýmesele, muham şu jelesä şereket edeňde eneden dogýan bolýar diýmesele, bilmeýän jeňgi ohot ýaly sogap gazanýar diýmesele, Ýa şol Mowludhany kitapçalarynda Pygamber Hudaýam Ýa Muhammet, Ýa Muhammet diýip hitap etmeleri bar. Pygamberimize Ýa Muhammet diýmekligiň özi haram. Şon ýalak zatlar diýmesele, ýa Pygamberi gygyryp, Ýa Resulallah sen bizi jähennemiň odundan nejat ber diýmesele, ýöne bir sadaja bir üýşmeleň, iýerde ýok, içerde ýok, hiç zat ýok, oturyp üýşde Hudaý Pygamberden gürrüň etýärler, biri şygyr okaýsa okaýar, eý başga gijeler hä jelese, şonda ejaza bar, Ýogsam bu wagt bulaň edip bilen mowludhanydyky şo mowludhany diýip berler. Hol-helekem jözbesi bar, kitapçasy bar. Içinde inçeme 40 ýyl, 45 ýyl okyp berler şular. Şaýat 50 ýyly bolan bolsun. Içinde dogry pygamberimizi ýa Muhammet diýip çagyrýarlar. Dogry haram zat gynansakda. Inçeme ýyl şony okyp berler gynansakda şular. Dogry däl. Şeýdip duran mowludhanyky şile edip gelip berler ahym. Şu gynansak-da dogry däl. Şo munda şeraýat ýok. Biz ýogsam Mowludhany biz özümiz muhalyfatymyz ýok. Pygamberden ýyla onka gürrüň edeýdi. Pygamber hakynda ýyla onka jelse tutaýdy. Ýöne Mowludun Nebi diýip şo pygamberiň bolan güni diýip öwlini artyp biraz tutjakmyň? Dini jelesäň öz şeraýaty bar. De şo ahunçylykda-da her erkek gaçdyrsaň dogry däl. O görseň Ahun aga eline belengu alypdyr, filmi bar. Eline belengu alypdyr, aý şeýle-şeýle şu wagt pygamber ruhy gelmeli wagty boldy, ine geljek bize, haýyr-doga etjek bize diýip-de, küllen göňe galýarlar, bilýäňmi? Bu zatda musulman dogan hiç bir äsli ýok diýýärler-de. Hop, Muhammetjan, başla. Ýene çykypdyr Gurbanguly. Zol zyňýarlar Muhammetjan deredik. Hop, täze soragam göreýli. Ahunyňdan soň diýe suw zadam goýýarlar diýe iýip içgi suw zadam gap iýen zatda goýýarlar diýe möwlitde diýe. Hawa hawa bilýän habarym bar. Ýok bulaň alyp barýan tertibi dogry däl gynansak. Aslynda bir zat bar wede Muhammetjan wede şu mowludhany mustahap bolsa. Şerigatda ba bolsa diýeýin-la. Mustahap diýenlerem etseň sogap etmeseň günäsi ýok. Ba bolsaçy bar. Hop aga seň gapdalyňda farz terk bolupdy, wajyp terk bolupdy. Indi hemme garzly adam, gawally adam, bergili adam, öý salynman ýören, öýlenmän ýören, nagadar bergili, borçly, merizli zatly adamlar bar. Şu zatlardan gözüň ýumup, şol mowzuda milliard-milliard harç etýärler. Bu zatlar hiç wagtda Hudaý Tagalaň söýjek zady däl. Günde-günaşa şu wagt jawan oglanlar deň urýar. Gaýynetam meriz, ýene bir zadym meriz, onym meriz. Hamza şu fezaý mejazyda internetiň üstünden şeýle-şeýle bir kömek edeweriň diýip barahym pahyrlaň haly şform bolagly. Onsoň gynansakda bu edýän harçda Hudaý Tagalaň söýjek harjy däl ýaly. Hawa Muhammetjan başla. Aý. maşgalalaryň öwülýä zyýarat etmeklik barada aýdyp beräý diýýär. Zenana jamaatyň öwülýä, gubyrçylyga, mazarçylyga barmaklygy dogry däl. Oturan ýerinde doga etmeli. Zenanalaryňky dogry däl. Tadan sorag gözläýin eger görnasa. Hop. Tada musulman doganymyzyň soragy şu bolugly ki Pygamber aleyhisselamyň özünden hadys bar. Aýagulagyň üstünde namaz okaýarmyş. Ejaza barmy? Hawa, nefil namazlarda sen maşynyň üstünde Otyrsyň ýa maşyn sürüp barýarsyň fark etmeýär-de. Köwşüň bir arassaja köwüş bolsun ýa köwşüni çykardy gapdalçykda goý arassaja ýerde. Ýer gurysa ýa zat şu zat gurysa halallanýar-da, päklenýär. Şu suratynda hawa nefil namaz okaýanyň atyň üstünde bolsun, motoryň üstünde bolsun, maşynyň üstünde bolsun bularda bir aýyp ýok hiç bir musulman doganda. Hawa Muhammetjan. Neme ştaýda ahuna bet Bedduzaman Said Nursi barada näme pikir edýäňiz diýýär. Hawa. Nursi sahibi ke Türkiýäniň ulakanlarynyň biridi. Hulasa köp kitaplar ýazypdyr, zatlar ýazypdyr. Men oň hemme ýazan zatyny okyp göremak. Belli-belli zatlaryny okyp gördüm. Pikir taýdan, duýgy taýdan-a bir bir şirke, zada goşulyşyp duranyny görmedim. Ýöne amala gezek galsa, hamana pygambere meňzeş bolmaly, sünnetlere gaýym bolmaly, şu zatlara ola-da beter gawşak gynansak-da ýöne. Ýöne towhidiň hakynda, bir Alla sygynmaklygyň hakynda Muň hakynda men olarda gören zadym ýok dogrusy. Ýöne amala gerek galsa kän gawşaklyk olaň arasynda beter kän ýöne. Sorag näme? Aýal maşgala ömründe bir gezek diýilýäni diýä ahuna gabrystana ömründe bir sapar gidilýä diýilýäni çynmy şondaly? Ýok dogry däl. Dogry däl. Zenana jemaatyn küllen Gubirçylyga mazarçylyga barmaklyk dogry däl. Jazakumullah Hemrajan. Ýüzüň ak bolsun, saňa ýalkasyn. Bu tada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Ki oglanjygy gurmaklyk dersden çürim okymýa diýip haýsy bir ýagdaýda weze Pygamber Hudaýsamyz mübarek sözi bar, Oglan guşagy ýedi ýaşanda namaz okydyň diýipdir, on ýaşanda okymasa uruň diýipdir. Onsoň haýsy bir edep, terbiýet gerekli? Pygamber Hudaýsam näme diýýär? Allatagala rahmat etsin ol bir atany, Ki oglan şoň terbiýesinden çynym gamçyny gysdyryp goýupdyr öýde diýýär. Öýde gamçyny gysdyryp goýup syýasat etmeklik bu bir ulakan zat. Elbetde bir wagtda oglan uşak hemişe süýjüligiňe gulak asanak. Hulasa şoferim bir häk etmeli bolýar. Şon ýalak ýerde bir kakmalamaklyk ýagny urmaklyga ejaza bar ýöne emmany gögerdip gaty ýençmeklige ejaza ýok gaty ene günäkär bolýar şo gadar häk ýok. Muhammetjan sesim barýamy? Muhammetjan, sesim barýamy? Ses kesilip gelýä. Bir munda gona ses kesilip gelýäle ýaman. Ýanyňda adam barmy höwre gaty çuluk. Hawa eýläk eşitdim beýläk eşitdim ýagyş ýagyp bar internet bozuldy şu wagt bärde. Şeýdem şu wagt sesiň gelip dur aýda. Seret. Hä. Şu wagtky görülýän adamlardan Zakir Naik hakynda aýdyp beräýiň diýýär. Zakir Naik öz nowunda yslama, dine, Kurana zähmet çekýän adam. Emma gynansak-da şoň kişi dört mezhebe durmadyk derekli belli-belli lommaý-lommaý ýerde ýalňyşýan ýeri bar. Otam şol adamyň kebine gulak assaň gulak as, ýöne alym bolup, bilimli bolup haýsy bir aýdan zadyny soramasaň Hemme aýtýan kebine ynam etmeklik bolmaýar. Hamana, biri näme? Biri ýaň arada şo fetwa berdi, Şerigatda bagyşlan şerim ýok, başarsam awazallap aýdaýyn. Erki adam, ýa hulasa fark etmeýär, öz gabat ýerine elini girip, öz şehwet suwuny getirmeklik günämi ýa günä dämi? Ozam şoňa günä däl diýip fetwa berdi şo. Halyňky Hudaý tebarek we taala su Kuranyň özünde Sure Mu'minunda o tarapdan Sure Maryçda erki adam öz şehwetini diňe. Iki ýerik boşadyp başarýar diýipdir. Illa ala azwajihim aw ma malakat aýmanuhum diýipdir. Keniz-ä keniz bu keniz ýok, bir-de aýal diýipdir. Ol şon ýalak şoň mara hem bir lommaý-lommaý belli bir ýalňyşmalary bar. Ýogsam zähmet çekýän adam oňa gürrüň ýok, köp nagadar kafyrlar musulman bolupdyr, oňa gürrüň ýok. Emma şon ýalak ýalňyşýan ýeri bar. Ýa hamana bir ýalňyşýan ýeri näme? Bir ýalňyşýan ýeri, ho men musulman-da. Men musulman bolup, men yslamy men raýat etmeli. Görseň öwünde gol ýuka köýnek, ýene bir zat, aýal, oglan-uşak, şoparyň şahba-şah durmaklygy. Biz yslamy emeli kökezmeli, aýallygyny geçjek maňa gel, öňe perde çek, keple. Näme? Yslam şeý diýýär. Sebäbi sen yslama dawat berip dursuň, başda saat bir diýsene başdan gaty tutmaly däl. Ýok ajan. Her erkek şoda gaçdyryp oturýarlar. Hany göze dogruja Sureýi Mu'minun 31-nji aýat, 32-nji aýat Allah tebarek we teala imanly adamlara we kul lil mu'minine ýaguddu min absarihim imanly erkek adamlara Hudaý hökm edipdir, namährem görenlerini gözüne etek oklasynlar. We kul lil mu'minati imanly zenanlara-da şeýle, gözüne etek oklamaly. Indi o taýda imanly-da bar, imansyz-da bar aralarynda. Her erkek gaçdyryp goýupdyrlar. Şu dogry däl. Onam men öz kelläme görä fetwa beremak. Darul Iftai Darul Ulumy Dýubent bar. Şol Zakir Naýkyň hakynda şuňa meňzeş gürrüňler aýdypdyrlar. Şo taýdan şoň hakynda habardar bolmaklyk gerek ýöne. Zähmet çekýär, kabul. Köp adamlar musulman diýýär, muňa-da kabul. Ýöne Hudaý Tagalaň pygamberiniň dogry aýtýan tertibinde bolmaklyk gerek ýöne. Hawa şeýle. Muhammetjan ýene çykdym näme göreýin. Ba Muhammetjan sesim barýarmy? Bu tada musulman doganymyzyň soragynyň bir soragy şu. Kemen çalasym gaharym gelýär diýipdir-de. Çalasym gaharym gelýär. Soň Muhammetjan sen sabyr eder. Bir musulman doganymyň soragy şumy? Haýza birinji başlan Hawa gelýär. Haýza diýýär birinji haýza başlan Muhammetjan sesiň gelmedi. Hatunyň Sesiň gelenok. Sen sabyr et Muhammetjan men bir soraga jogap bereýin. Sen sabyr et. Wede bir musulman doganymyň soragy şu men çalasymjak gaharym gelýär diýýär. Awala bir zat aýdaýyn. Ahlak dört porum Pygamber Hudaýymyz mübarek hadysynda bar. Bir adama çalasym gahar gelip, çalasym ýetýär diýipdir-de gahary. Şu imanly adamyň hyş diýipdir. Şol imanly adam ters zat görse derrew gaharlanýar-da. Ýagny, bir adama çalasym gaharlanýar, çalamda ýatýar bilýän. Bir adama çalasym gaharlanýar, giç açylýar. Bu beter teleke zat. Otam gaharyň gelse, Pygamberimiz awala Hudaýa sygynmaklygy aýdypdyr. Bu gaharyň gelende Hudaý Auzu billahi mineşşeýtanirrajim Alla sygynýan kawlan şeýtandan diýip, Hudaýa sygynmaly. Dik duran bolsaň, oturmaklyk gerek. Oturan bolsaň, gyşarmaklyk gerek. O bolmasa-da, ýatmaklyk gerek, gyşaryp. Ha, bagyşla, o bolmasa-da, dähek kylmaklyk gerek hawa. Şu zatlar gaharyň ýatyrýan zat, elbetde bir zat bar-da özi, gaharyň gelmeklige näme sebäp? Hamana, men şo ýatjak bolupdym. Oglan-uşak daşarda tark, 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 tark. Oňam sen ştada şuny bir ýagşa ýorsaň, rahatjak bolýaň-da, tark-tark, aý bula atyň aýagyna-da sesine meňzeş bi. Ýene bir zada meňzeş. Kä paýhassyz bolýaň-da. Bilmeýäň, ýatyk galýaň bolsaň. Emma şu entejik dykk edende näjre bolýar, palan bolýar diýip muňa gawanin-i ferdi diýilýär-de. Her kimiň özünde bir düzgünleri bar. Şu düzgünleri gawşatmaly gardaş. Şu düzgünleri bir oňşar ýalak etmeli. Tark edende haýt etjek bolsaň, Wark edende höýt diýjek bolsaň oňuşyp boljakmy näme? Şol ýalaklar düzgünleri, gawanini ferdileri, ýekelik öz düzgünleňi gawşat bir mygdar, töweregiň bilen oňşar ýalak bolsun, ýagşa ýör-da, ýagşa ýör. Pygamber Hudaý saýyň öýünde bir ata biraz dökülermişik bolýan zat-da. Elinden käse dökülaýa. Ýedi ýaşyňdan-da dökülýär, 70 ýaşandan-da dökülýär. Dökülipdir da, näme etjek sen? Ýogurt dökülipdir. Aý, bolup, Pygamber sallam näme diýmişdik? Pygamber Hudaý sallam, Ma kadarallah, Allah mukadder eden diýermişdik, gaharlanmamışdyk. Ha, bir zat bolupdyr da indi. Näme etjek? Yzyndan gitjekmi? Yzyndan giden dogrulanýarmy näme Gurban bilen? Bolupdy, aý, bolýar-da, bolupdyr. Beter gyzyp durmaly däl, beter aňyrsyndan tutmaly däl. Bir şygaly näme diýýär bilýäňmi? Hunete kesifne konýar. Ganyň hapalama diýýär-da. Gaharlansaň ganyň goýlanýar diýýär, bilýäňmi? Ganyň goýlanyp ahyry şol siktä bolýar diýýär, soň kalbyň durýar diýýär Hudaý saklasyn. Oň birde hoşahlak adamlar bilen gezmeli bolar, doga etmeli bolar, ýaňky öz düzgünleň, gawanin ferdileňi gawşatmaly bolar. Onam inşallah umyt bar ki bara-bara düzelip gitsin inşallah taala. Iňki beter täsir goýjak zat ýöne şu gawy dosuň ýöne. Gawy dos hoşahlak dosuň. Jan Muhammetjan sesim barýamy? Haýza birinji başlan hatunyň haýzy gelenligi halynda başlasa hökmi näme başlanda gan görüp başlaýar uly zenana. Hawa. Osam yzyndan Yzyndan başga bir zat ýazypdyrmy? Haýzy birinji başlan hatunyň haýzy gelenligi halynda. Hawa. Eşidilýämi sesim ahuna? Hawa eşidilýär eşidilýär. Aýdyber. Eşidilýär. Haýza diýä. Hawa. Haýza birinji başlan hatunyň haýzy gelenle halynda başlasa hökümi näme? Başlanda gan görnüp başlaýar diýä. Wede haýzyň azy sorag şuda haýz täze başlapdyr ýagdaý näme bolýar diýipdirda wede haýzyň azy üç gün Käni on gün. Indi bir zenana bar, haýzy başlapdyr, bir, iki, üç, dört, bäş, on. On gün doldumy, suwa düşübermeli, namaz okybermeli, düşekdeş bolubermeli. Munda bir aýyp ýok. On günden bärde indi bir gün gördi, iki gün gördi, üç günden bäri boldy. Üç gün bolmady, üç günden bäri bolsa, bu haýz dämişdik, Şol geçen günleriniň kazasyny almaklyk gerek. Emma üç gün dolsa, dört gündür, bäş gündür, her zenanyň öz bir, hä, bir adaty bolýar-da, şol kamyl ak gelýänçä, sarydyr, ýene bir reňklidir, namaz okymaly däl, zat etmeli däl, ak gelenden soňram şo suratynda suwa düşmeli. Onsoň, haýsy bir zenana on günden bäri ak bolsa, Gosul suwa düşmese, düşekdeş bolmak dogry däl, on gün kamyl bolup aňryk geçse, suwa düşmese-de ejaza bar düşekdeş bolmaklyga. Suwa düşse elbetde beter gawy ýöne. Hawa. Soňky soragymyz Ahun aga, Allajan diýip doga etmeklik dogrymy diýýär. Hawa-da Allajan diýmeklik munda bir günä ýok. Ýöne Allah teberek we taalanyň özi özüni tandanda, Pygamber aleyhisselam öz pygamberi Allah taalany tandanda, sahabalar tandanda Allah tebereke we taala diýipdirler. Allahu taala diýipdirler. Allah subhanehu we taala diýipdirler. Onuň üçin Hudaý teberek we taalany sen ýalbaraňda Allah jan diýmeklikde sogap bar bolmaklyk Indi men bilemok sogap bolany. Bir mähebbet ýüzünden aýdylýar. Sen Allah Tagala şeýt owadan atlary bilen çagyrmaly. Kuranyň başynda 99 at bar. Huwallahullezî la ilaha illa huwar-rahmanur-rahim. Ýa el-melikul kuddusus selamul mu'min diýip, Ýa Allah, ýa Rahman, ýa Allah, ýa Kerim, ýa Rahman, ýa Rahimed dunýa we Rahimed. Şu Hudaý sen owadan atlary bilen Hudaý Tagala sygynmaly. Indi haýsy bir wagt mähebbet edip Allah jan diýeniň bilen Munda günä bar diýmeklik bir aňsat däl. Ýöne kän sogapdan galýas ýöne. Hä, kän sogapdan galýas. Kuranyň tertibinden, sünnetiň tertibinden biz çykyp barýas hem kän sogapdan galýas. Şu wagtda bar-da biziň aramyzda Pygamber jan nämäni öwretdiler bilýäňmi? O sen Pygamber jan diýip muhabbet edip aýtýarsyň, hop muhabbet edip aýtýarsyň, bolýar. Günämi ýok, günä ýok. Hop. Emma owal sen ähli sünnetiň tertibinde diýäşi. O tarapdan Pygamber aleýhissalatu wessalam diýseň, Sallallahu aleýhi wesellem diýseň salawat iberip dursuň. Her salawatyňa azyndan Hudaý tarapdan on däne rahmat inýär. Allah jan diýeňde, Pygamber jan diýeňde rahmat inýär diýen gürrüň ýok. Onam şu taýdan şol sünnetdäki tertipleri ýaşaýşa getirmeli. Haýsy bir wagtlar muhabbet derekde aýdypdyrsyň, zat edipdirsiň, munda bir kynçylyk ýok, elbetde şu zatlary özümize adat edinmeli ki biz kän sogapdan galjak gynansak. Soňky soragymyz Ahun aga. Är aýal ikisi gowy ýaşaşyp ýör diýýär. Aha. Äri biriniň gepine gidip diýýär, şo çynmy ýalanmy soraman göni talagyny berip goýberýär diýýär. Şoň hökümi näme? Sorag şuňsy musulman doganlarym, är heleý eli näme ýaşap gezipýär, heleýini gelýär biri ýamanlaýar, är soraman idemäni Aýalyny talak berip goýberýär. Bu bir ulakan zulum-da eden işi. Ulakan bir zulum. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özi özünden bir kep bar-da, Gydawat etjek bolsaň, aňyrdan bir adam gelse diýipdir Ymam Azam rahmetullahi aleýh. Bir gözüni çykarypdyr. Elinde diýýär. Gözi, üsti-başy wes-weýran gan. Elli gözünde näme boldy? Palany meň gözüm çykardy ymam. Alakynym hökmetmi diýipdir. Näme? Ony çagyryň diýipdir. Şaýat bi oň iki gözüni çykaran bolsun diýipdir. Ony şo taýdan gyzawat etmeli bolsa, hetmin iki tarapyň kepini eşitmeli. Bu deki keseki däl. Öz düşekdeşiň, öz aýalyň diýen ýalak. Dostuň-da hakynda şeýle. Ýaryň hakynda şeýle. Entejik bir zat bilen höküm üýtgeýär. Bolsa oň niýeti başga bir zat. Oň maksady başga bir zat. Ol şon ýalak baştutanyk edip ýörenler bardyr. Ynam edeňde beter ynam edip bar ahym. Ýani bar ahym, aý bula aldamar, bula palan etmer, bilip bolmar gardaş. Bilip bolmar. Ýürekdäkiniň ýatany Allatalaga öwülýändir, belde bahylyň biri bolsun. Sen dost diýip bereniň duşman bolup çykaýa. Duşman bolup berene bolsaň dost bolaýa. Onsoň şo taýdan alakanam bir kepe bir gapdala gidipde öz içer maşgalaň şoparym awundyryp täk etmeklik bu bir ulakan bir günäkärçilik bi. Soňky soragymyz ahun aga patada heleýler üýşüp oturýarlar ýedisine çenli şol bolýamy diýýär. Kim kim oturýar heleýler oturýarmy erkekler oturýarmy. Heleýler üýşüp oturýar diýýär palatada. Wada dykgat ediň zenan jamaatyň aýat aljak diýip oturmasy dogry däl. Hamana şu wagt meň enem aýrylypdyr. Hop meň enem daýzam bar. Daýzam geler meň öýümde oturar aýal dogan ölüpdir da. Aýal doganym bar. Öz bileje ýegenim bar zatlam bar gelerler hop mamasy ejekesi hulasa şoparym bar ahim öz ýakynjakdan gelýär da. Bula öýde oty bula hulasa maňa gamhar zenanama gamhar oglanlama gamhar bulara ejaza bularda aýyp ýok. Otyrlar-da, bir näçe gün oturýarlar, soň Allah kuwwat bilen çykyp gidýärler. Emma obaň zenanalary ki şu gün sürde-sür ýöri, palan ýerde aýat bar, haý ýör, haý ýöri, barypda baraýyn otada, Allah gorasyn biziň aramyzda ýalandan bärden bir aglamyşlap böňňürmeleri bar, görseň goşgy goşmalary bar. Galan zenanalaň, ýat zenanalaň, famil derejek familleň bar-da, derejek familleň. Şolardan başlan gelip aýat almaly diýip oturmaklygy asyl dogry däl, gynansakda kitaba görä däl. Bu edip durany günäkärçilik. Aýat berjekmiň, aýrylypdyr mäme, sms bar, komment bar, imo bar, şoňa meňzeş bar ahym, telefon bar, rahatjak habarlaşyp aýal-oglan oturan ýerinde işi ýeňiltmeli. Nä geleňak, kitap gelme diýip aýtýar. Kitaba düşünmeýärmi bir zat bahanada goýaga. Hulasa şu suratynda zenanlaryň bu edip duranlary gaty günäkärçilik dogry däl ýaly. Hop. Sadek sorag Soňky soragymyz Ahun aga, işlerimiz işlerim ugruna bolmagy üçin diýä sogap gazanarym ýaly, gowy amal işler ederim ýaly haýyrly doga näme diýä, men meselem ýasin okaýan diýä. Maslahat berermiň diýä näme doga okaýyn diýä. Wede işimiz oňmadan çürim iş oňmaklygyň nusgasy asyl bäş wagt namaz Ondan soňra metjit bolsa metjitden galmasyzlyk. Şol Pygamber aleýhissalamyň öz mübarek sözi bar, Haýsy bir musulman bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah Tagala şony bäş bilen sylajak diýipdir. Awwalkysy dünýäň daryň dininden çykjak diýipdir. O galany gabryň gürrüňi, jennet boljagynyň gürrüňi, hesap-kitapsyz jennete girjekdiginiň gürrüňi, name-i amal sagalyn berjegiň gürrüňi. Ol dörti ýeriň aşagynyň gürrüňi. Hiç ýeriň üstünde ýaşap gezme bize hoşluk gerek, giňişlik gerek. Iňki möhüm zat şo. Şol üç nefer Allatagala lanat etýär diýýär. Üç neferi Allatagala lanat etýär diýýär. Biri, aýal, jany sag, keýpi kök, düşegine çagyrýar, gelenak. Allatagalaň lanaty bar. Ikilenjiden, ymam, millet şondan şerigat taýdan narza, persent alýar, bir zat etýär. Bu-da zoruna salyp ymam bolýar. Başga ymam-da bar. Şunda Allatagala lanat etýär diýýär. Üçlenjiden, ýaňky gürrüň. Zehimden çykdy bir närse. Ya Rabbim Allah. Hawa. Üçlenjiden azan çekilip duka metjide barmadyk adamy Allah Taala lanet etýär diýýär. O zaman wagty ki metjit ba, janyň sag keýpiň kök. Metjidiňde uzuryň-da ýok, mezizde ýatyp galmapdyrsyň, ýa Akydasy harap dä ymamyň, ýa kyraaty harap dä. Metjitden galsaň Allatalaň lanaty bar. Oam sureýe Maaryşda ýa El-Hakkada gelýär. Ki hamana Hudaý Tebarek Teala ertir kyýamat güni älem jahana hemme kişä sežde etmeli diýip aýtjak. Şonda jany sag bolup metjide barmadyk adamla. Kafirleň biri tagta boljak, şolaň-da biri tagta boljak diýýär. Onuň sözüň gysgasy, Günüň yşygyň bereketiniň başy bäş wagt namaz. Metjitsiz, metjit barmy, metjitli. Şondan galmany soram sen Marahym oturda doga et, Ýa Alla Günüň yşygyma bereket berdi, eger Günüň yşygyň bereket tapmasa, osam sen maňa gel. Nusga şol, şoňa gaýym durmaly. Ondan bärde elbetde doga-da bar. Pygamber Muhammet Hazreti Enesiň bir dogasy bar. O gerek bolsa men imodan zatdan ibereýin. Berekediň dogasy Pygamber sallam öwredipdir, olary da etsek gülalyk boljak. Ýöne namaza gawşak durup günüň şoňa bereket gelermika diýmeli. Çünki Pygamberimiz diýýär, Innel mer'e le ýahrumu minel rizk. Adamlar günä etýär diýýär. Haýsy bir günä bolsun. Şo günä derekli Hudaý Tagalaň berjek diýip goýan ryzkyndan mährum bolýar diýip. Şu taýdan günärden göwrämizi çekip namaza gaýym dursak inşallah şoň bereketine beter gowulyk bolar inşallah. Hop, bir tane sorag bar bolýar. Hawa. Jelaletdin bir zat Soňky sorag Ahun aga. Haja gidip gelenler, hajy parzyny ýerine ýetirip gelenler. Eşidilýärmi sesim? Hawa, hawa. Hajy parzyny ýerine ýetirip gelenler diýä, şo hajy diýenler diýä, hajy parzyny ýerine ýetirip gelenler şolar gybat edýär diýä, şolaň hökümi näme? Ýok, gybat sen hajy bol, bajy bol, her kim bol, haram-da. Weýlun likulli humezetil lumezeh. Hudaý Tagala Kuranda weýlun, jähennemiň oýy, likulli humezetin lumezeh, haýsy bir gybat etýän adama, onuň munuň aýbynyň yzyna gezýän adama diýipdir-de. Ha, oňam şo taýdan ol Hudaý saklasyn, ol adamlar eger gybatdan toba etmese, haja-da gidip gelipdir, Hemme kişide haram, hasa oke haja giden bolsa dogry haj eden bolsa eneden dogma bolýaň diýerler. Gelipdir suratynda gybat etmeklik Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem el gybetu eşeddu minez zina. Gybat etmek zinadan da tereke diýipdir. Gybat etmek zinadan tereke diýipdir. Şon zina etýän auzubillah ola bir özi bir zenana. Allah gorasyn ondan. Bu gelýär oň abraýyny dökýär. Bilýäň. Oň şu taýdan töwerekde-de ýeňil bolupdyr gybat etmäň özi. Şu gün men bir ýük baramda Palan palan näce bir o beýle ahim men sen şony goýa sen şuny diýdim. Indi gawusyny aýt bir-biriň hawa. Aýbyny ýaşyrmaklyk gerek-da. Ýagşysyny aýdyp, aýbyny ýaşyrmaklyk gerek musulman dogan. Şu taýdan gybat etmeklik ulakam bir töhmet bilen ýani bile bolsa ola beter talak. Telekede gybat diýerler näme bilýäň? Birinde bir zat ba, şony aýtýanda bir aýyp bar, şoňa gybat diýilýär-de. Ýok bolsa näme töhmet diýilýär. Ondan olakam bir günäkärçilik Allah gorysyn özi. Hop, tahnda men gözämi Muhammetjan. Hop. Soňky soragymyz ahuna Irdeki namaz wagty gün dogmazdan näçe sagat öň girýär diýýär. Bi gyşyn tomsyn ertir namazyň wagty parh etýär. Daňatary gözleşme bolar. Biziň öz Hawa sen eşitdim hawa. Biziň türkmen ilimizde daňatar haçan, gündogar haçan, öýle haçan, ikindi, ýassy hemmesi bellidigli. Kagyz ýazgyly. Onam şoparym şo ýazgylary alybilseňiz gyşyn tomsyn parh etýär oňa belli bir wagt kesip bolmaýar ýa. Belli bir wagt kesip bolmaýar. Muhammetjan men bir bir närseden sorag jogap bereýin sen sabyr et. Sabyr et. Sada Jelaletdin jan sen bir zat diýipdirsiň. Ensani ters baýnasa çüwen raftar kun. Munyň men düşünmedim Jelaletdin jan. Şaýat awal soraň biri bolsun. Hop. Tesbih şomurdan. Bir musulman doganymyzyň soragy şy. Tesbih sanap Ene-ataňa bagyşlasaň bolýarmy? Hawa. Sen haýsy bir haýyr iş et, fark etmeýär. Tesbih sana, Kuran oky, sadaka ber, salawat iber, haýsy bir haýyr-hasenat edip, ölülere bagyşlamaklykda hiç bir aýyp ýok. Ýagny beter gowy zat öli ýaly hantama diýilýär. Bende Hudaý az men du sal migdar şir gaw gerekdi. O mogy kilo kiloý bude 7000 toman bude. Hop, edame sual. Bu tada musulman doganymyzyň bir soragy şy. Men birine süýt satdym diýýär, hamana 100 kilo. Şonda mişdi hamana kilowy 7000 tümen. Bu wagt bolupdyr 30 müň tümen hamana. Ara daş da şeýle dämi? Ara daş bolanda şu 7000 tümen almalymy? Ýok. Şony şu 7000 tümeniň awal oňuşmaly-la, awal oňuşmaklyga höküm. Oňuşmakda höküm ýok. Oňuşmajak bolsa, şol gün hamana, palança kilo süýt beripdirsiň, bolupdyr diýeli hamana iki million. Iki million diýeli. Şol gün iki milliona näçe gyzyl düşýär? Şoň gyýmatyny sen şu günki gün gurup-da, şo suratynda alyp başarýarsyň. Bu taýda musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, kanuna görä, ýagny ers mirasy Döwletagaň kanunyna görä bölünýär. Bu ýalňyş gürrüň, dogry däl. Öz mezhebine görä bölmeli. Bu taýda-da musulman doganymyzyň biri şi Filistiniň hakynda sorapdyr. Näme etmeli? Näme etmeli sen belli däl. Elinden gelse gitmeli. Açyk gürrüň. Jahat şu wagt farza aýn bor o bize. Elinden gelýärmi gitmeli. E gidip bolmandy. Elinden gelmese näme etmeli? Elinden gelýäni etmeli. Fezaý mejazyda, fezaý hakykyda näme elinden gelýär? Her kimde näme mukdar takat bar. Nagadar istedat bar. Maliýe berip bilýäň, maliýe ber. Haýsy bir sozde kömek berip bilseň kömek ber. Bärde-de fezaý mejazy hakykysy ýok. Ez şolaň alyp barýan ýolunyň haklygynyň hakynda, şolaň mazlumlygynyň hakynda, ýehudyň telekeleriniň hakynda, şu suratynda şolaň hakynda biziň gürrüň bermekligimiz gerek, teblig etmekligimiz gerek, doga etmekligimiz gerek. Ondan başga bu musulman dogan elimizden bir gelýän iş ýok ýani hakykatynda. Hop. Tadan ýene bir sorag çykaraýly. Sere Karminin balabasy rogan sesi. Tada musulman doganymyzyň soragy şu, men işe çykýan diýipdir. Işe gitýän, işegim baş, ýag, wet gören mesjide baryp bilemok. Musulman dogan, o-da gerekli daşyň agramy ýok diýipdir. Egin baş çykarman meger näçe sagat wagt alýar, he? Şu egin baş çykararkaň sen täze egin baş geýjekde, näçe sagat wagt alýar? Bir daga wagt alýarmy? Bir minut. Wagt almaýar-da. Bu uzurdan uzur bolmar dost. Metjitden galyp bolmar. Allah gorysyn. Gereksene nesli temelli mesken. Mun düşlemek habarym ýok bu gürrüňden. Ha, bolar inşallah, bolar Muhammetjan. Men bitin musulman doga etýän, inşallah sen de maňa doga et, men doga ederin inşallah. Hop, bereks ege. Hop, mundaki jogap berdik. Boldy. Muhammetjan senden de sorag barmy? Sorag. Köp ýurtda juma namazy düşenok diýýärler, şol dogrymy diýýär. Näme diýýärler? Ýene bir aýdyp ber. Sesiň gelmedi. Muhammetjan, ýene bir aýdyp ber. Köp ýurtda. Bu internet diýemiz etmän oýna. Juma namazy düşenok diýýärler şol. Soraň, soraň düşünemak. Soraň gelenak. Sesiň gelmeýär Muhammetjan. Dogrymy diýýär. Köp ýurtda jumga namazy düşenok diýýärler. Köp ýurtda diýen Ýok, köp ýurtda diýen näme şoň? Men dogry näme hany? Men sesim wapşe gidenok bärden. Köp ýurtdan diýen näme şoň? Hawa. Ýok, sesiň gelmeýär. Sada bir sorag bar, men muňa jogap bereýin. Bu tada Jihad-i Keşawerziden terektur almaklyk dogrymy ýa dogry däl diýip sorapdyrlar. Oň şeraýatyny görmesem, hakykat okap muny bir bala hem özüm başym çyksa özüm başym çykar, bolmasa Darüstan soramasam, ony bilemak dost, ony soramagy bolar ýani. Köke diýip soramagy bolar. Hop. Tada musulman doganymyzyň soragy şu gije gaty gorkýan diýipdir-da. Ýaman erbet dişleri görýän diýipdir. Şondan nejat tapmaklygyň ýoly näme diýýär. Nejat tapmaklygyň ýoly awwal başynda öýden alaja, gözbaş, ýylanbaş, dadyran şu zatlary çykarmaly öýden. Jylda şu zatlaryň gawy görýän zady aşyk diýýär, şu öýe gelýäni diýýär. Awwal şu zatlary aýyrmaly. Music Gulak asmaklygy terk etmeli. Hawa, şo şolaň sazlary şo. Onsoň ondan soňam namazyňa gaýym bolup ýatjak bolanda Aýatul Kürsini okysaň, hawa, Aýatul Kürsini okysaň, bir-de başujyňda Sure-i Bakarany aýtdyrda goý. Sure-i Bakarany aýtdyrda goý. Inşallah şoň bereketine aýrylar gider inşallah taala. Muhammetjan men ýamaşan getireýin. Ýa Samadym hop boldy. Näme ekenim. Muhammetjan geler. Pitada bir musulman doganymyzyň soragy şy ki hod erzaýy etmekniň günäsi kämi ýa zynaň günäsi kämi diýip. Hod erzaýy diýip şy ýaňky erkek adam öz şähwetini özüni getirmeklige diýilýär. Fark etmeýär her bir suratynda-da bolsa. Dykgat ediň öze iňki olakan günä günäni kiçjik bilmekdik. Aý bu günä kiçejik ahyrym aý oňa görä diýmekdik. Allah gorysyn. Ýöne Allama Şami rahmetullahi aleý Reddul Muhtarda şuň hakynda gürrüň açanda bir erkek adam biri zynadan gorkýar. Çagyryp durlar. Gel diýip durlar. Gaýdaryň diriňe salypdyrlar. Şon ýalak ýerde ejaza bar. Hod erzaýy edip, özi şo torusyna şähwetini getirmeklige diýipdir. Bärki wagtda muň hiç haýsyna ejaza ýok. Özüň bilen Hudaýyň arasyndaky gürrüň gardaş. Ikisi-de ulakan günä ýöne. Hop, Muhammetjan sesim gelýärmi? Muhammetjan çykyp gidipdir. Göreli. Bu gije sen gelmekligiň beter awadan bolmady. Hamyr göräýin gelibilýärlemi? Tada ýazgylary nirde kamerşiň ýazgylaryny da nirdenem bilemak özüm. Ýok. Çagyrmaklyňky. Näme kaýarap ýazdy. TikToka täze geldik. Öwrenmeli bolýar men ýuwaş ýuwaş. Hop. Muhammetjan gelilmän bu soralar okymana. Ýok, sadam bolagly. Hop, musulman doganlarym. Hä, tagryban tüwelemeden ohohohoho. 2 sagatda bolup barypdyr. Hop, hindilikçe boljaly däl bu. Näce inşallah taala. Allah taala nesip etse, omur berse, towfik berse, erte agşam başga bir has bir mimançylyk bolmasa erte agşam inşallah goýar. Çünki görüp durun Türkmenistançy doganlarymyz töwerekden beter soraglar kän. O wakada hazir sorag soramana ahun molla tapmak da kyn. Onam inşallah taala erte agşamda başarsam goýaryn. Bir mutdatlap inşallah şuňa agram bererin ki köp musulman doganlarymyz soraglaryň jogabyny inşallah bilýänjelerinden alarlar. Ýa Rabbi Allah kabul et aýdan zatlarymy kemçilikleri ýa Rabbi Allah näme bolsa menden şeýtandan ýa Allah gawulygyň hemme gawulygy senden. Allah taala kabul etsin. Bu günlükçe heý bolar. Eger erte agşam goýmaly bolsam inşallah ýene-de elan ederin inşallah. Esselamu aleýkum.